33-lenji jelese Porsyş Pasuh ýa şol sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman doganlarym, nobat gelip ýetdi sorag-jogap bölümine. Bir iki gün bäri dagy Şu bir gürrüň bereýin diýipýän bir mäzeret hahy. Şon Alhamdulillah wal minne Instagramda san 19 müňden geçdi. Otam barahym. Sorag jogap biter kän bolýar dogrusy. Ýetişemok otam. Ine görseň Instagramy baryp açanda görseň Redif idin 100 däne de peýam görüpdir. O tarapdan Instagram, bagyşla, o tarapdan WhatsApp, o tarapdan soň Telegram iki däne şum baram. O gapdalda Imo. Öňden, öňräkden bäri dost oglanlar ýerlin ýerlin arda-hal etýän diýip sen kommentleri baglaýan diýip. Men ýetişemak men diýdim. Otam indi şol ýetişemaklygyň üstüne indi şu wagt bar ahym şi ýani tagryban Fezaýy mejazydan soraglara jogap bermäne bir mäzet hahy edamaly diýipdiň ki aga men mundan beýläk fezaýy mejazydan siziň soraglaryňyza jogap bermesem narahat bolmaň diýip şol wagan bu tarapdan berilmeli dersle o tarapdan gurmaly kliple otam myhman geler gider aňry bäri beter başym şuruh boldy dogrusy. Otam aýtjak bolýanym mundan beýläk menden ýene kyn görmäň Fezaý Mejazyda ýa-da Whatsappdan bolsun, Instagramdan bolsun haýsy bir ýeriň jogabyny berip bilmesem ýetişmeýänlige uraň. Mundan bolsa habaryňyz bar kim başardyma görä Allah Tagala razy bolsun diýip elimden geleni etdim. Hatda imkan bir jogap goýmadym. Ýöne mundan beýläk beter kyn bolar dogrusy. Sany beter käniligini muňa dosam Wagt ijap eden ak dogrusy. Allah Taala kabul etsin inşallah. Şu bolsa siz gaýrat ediň başga dost oglanlarda aýdyň ki eger ehýanan mundan beýläk fezaýy mejazydan soraglaryňyza jogap bermesem şony bar ahym siz inşallah kyn görmäň ýetişmeýänligiň hesabyna guraň inşallah taala. Ýa samadym. Garagözüm live-da otyryn dost wagt bolmaýar. Bolar inşallah çaşmayacağız dost. Bolýar bolýar. Selamun aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Salam atıyorsun. Ýagşy sag gowdy aman Elhamdülillah gowy. Gowy mı Selamat bol. Jan musulman dogan. Ýok men salym ýok. Allah kuwwat bereýin diýdim. Bir üç dört gün bäri sesiňi eşidemok. Şeýlemi? Taňry ýalkasyn diýsem kuwwat. Allah kuwwat bereýin diýdim ýöne. Göresim geldi dogrusy. Görüp otur. Salamat bol. Bolýar bolýar. Musulman dogum sen sesiňi eşidýäňmi? Salam aleýkum. Waleýkim salam. Salamat ýörsiň. Ahunlarda gowy malyň ganymat mal oha. Alhamdulillah gowy. Gowy ýaly. Gowy Hudaýa şükür. Jan musulmanyň Allah soragyň bolsa aýda. Oglanlarymyzyň gandy bar biziň. Meriçilik. Hawa. Onam azyny tutup bilmeýär. Derman zat atmaly bolýar. Goýnuň tagmasyny alýas-da gulagyny kesmeli-dä diýeli, üýtgetmeli-dä diýeli. Goýna tagma alyp salýas, şony bir zat edeýin diýdim, soraýyn diýdim. Boldy bi gelnimiz ganda bolup arada tutup bilmeýä, ýyl boýunça tutup bilmeýämi, gyşyň gysga günleri-de tutup bilmeýämi? Ýok, küllen darusy bardy, dermany bar. Özi höwes etýär ki, tutanda ysgyndan gaçýar soňram başardanok. Onda bar ahym, seň etmeli işiň näme? Arada 29 gün bolsun, ýa 30 gün bolsun, her günüňe bir däne başpytra bermeli. Her ýylyň gyýmaty fark etýändir. On bolar, on iki bolar, şaýat bir on bäş-de bolsun. Her günüňe aradaň 29 gün bolsun, ýa 30 gün bolsun, şoňa bir däne başpytra bermelidir. Garyplara, daş-töwerek garyplara. Oňa bar ahym, oň aradasy şu kefaret bolup düşýär. Emma ýagny tagma hakynda tagma dakmaklygyň muşkili ýok. Tagma bir belgi edilýär, mal-garaň arasynda ýitmesin. Ýitse-de baraky kimiňkidigi belli bolsun, oňa ejazat bar, oňa irady ýok. Hawa şeýle. Birde şu dädemiziň sale heştat bilmen irräk biz sal heştat sede eşitdik heştat se heştat çar mezende-de. Hawa. Bir 10-15 müň soň bergisi galypdyr birine. Näçe? 10-15 müň. 10-15 müň tümen. 35 müň tümen diýdi. Odan Hawa. Şo bende Hudaý şo wagt gelipdir gapa. Dogry. Bizde ýok, işlemişdik. Soňram şuny yzarladyk, häzir-ä tapyp bilemizok. Indi şony bir muga tapsak, nä forumlap bermeli bolýas. Indi nä 35 müň tüweniň ärdişi ýok bu matlaryň. Hawa. We palançynyň bergisi-da. Palançynyň bergisi şo gün hamana diýilýä 35 müň tümene. Näme düşýän bolsa, şo gyýmatda şu günki gün Näporn näçe mugdar bermeli bolsa hamana bolsa 80 müň tümen boljakda. Bolsa 100 müň tümen bolsun. Şo günüň mugdaryna şu gün näme berilýärmişjik şony hesaplamaly. Gyzyldan zatdan otam mana şo suratynda mana hem dädeňiziň bergisini bermeli. Indi ondan bärde eger dädeňiziň algyly adamyny tapsaňyz-a özüne berersiňiz. Tapmasa-da şoň weresesine berersiňiz inşallah. Şoň weresesi bardyr, ogluň şogy bardyr, zady bardyr. Şolara berersiňiz. Eger o-da magdur bolmasa, aslynda gidipdir, göçüp gidipdir, nirä gidenligi belli däl, onda şo bendäň haýryna sadaka berersiňiz inşallah. Ha, inşallah, inşallah. Boldy Ahun näde essalamu aleýkum. Boldy, boldy. Elleňe saglyk. Haýyş etýän. Hop. Telefon oraya gelip bilýän. Kom. Aleyküm selam. Hany olan gowmy? A Ahunjan armalla gowatdy. Bar diýseň. Sag tümmedi. Gowy elhamdulillah boljak. Bagşy men garaňkyda motor işleýän, Tehranda pek işleýän. Ýa hyýabanyň içinde de. Jam musulman aýda soraň. Ahunjan men senden bir derhastym bardy şu ahyryn istoriýaň bir zähmet şony özüň de neme post et diýjek bolýan-da. Ahyrky düşünmedim aýtýan zadyňa şu şu postumy? Şu gürrüň menzuryň. Internetiň diýeniň etmedi. Internetiň diýeniň etmedi. Musulman dogan biri sorag sorapdyr ki aýa Bismillahirrahmanirrahim ki Sure Fatiha Alham başynda gelýär. Aýa şu Alhamyň jümlesindenmi ýa ýok özüne jüdägäne bir aýatmy? Hanefi mezhepde Bismillahirrahmanirrahim Alhamdan hesap bolmaýar özüne jüdägäne bir aýat hesap bolýar. Mandagymyz geldi weli gelişmeden gitmese kyn boldy hewada. Hoppa bir soraga baraýly. Bismillahirrahmanirrahim diýmeklik namazyň içinde we-de owalky reketde Sübhaneke bar, oňam bar, Euzubillah bar. Galanky reketlerde Sübhaneke-de ýok, Euzubillä-de ýok. Emma galanky reketleriň her haýsynyň başynda Alhamdan öňçe näme bar? Bismillahirrahmanirrahim aýtmaklyk gerek. Onsoň Alham bilen suraň arasynda-da Bismillahirrahmanirrahim aýtmaklyk o-da gawy. Aýtmanyň bilen näme? Onda-da bir günäkärçilik ýok. Jazakumullah. Din islama kuwwat. Haýyş etýän şu taýdan bar ahym şi Allah kuwwat dat muhabbet etýärsiňiz şuň geregi ýok eşitýäňmi? Şon kän wagtym alýar taýdalar bar ahym delete urma bolýar. Bir musulman doganymyz gowy sorag sorapdyr. Azanyň dogasy edilýär. Azanyň dogasyndan öňçäk aýat salawat aýtmalymy hawa? Azana doga edilýär-de, sünnete mutabyk azan dogany her kim özi etmeli we elini hem galdyrman etmeli. Goşumça suratynda doga etjek bolanda, Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed we barik we sellim şu form nähili salawat iberseň iberersiň. Ondan soň şu Allahumma rabbi hadi da'wati tame ila ahirihi şony okamaklyk gerek. Burada dikkat edin musulman doganlarymyza. Azanyň dogasy türkmen ilatyny şu bir artdyrýarlar. Şu artdyrmak dogry däl. Allahumma rabbi hadi da'wati tamme we salatul kaime ati Muhammeden el wesilete wel fadile we ba'athu makamen mahmuden li wa'atte inneke la tuhliful mi'ad. Şi adanyň dogasy. Indi şoň ýerden warzukna şefaatehu we ziýaretehu falan falan artdyrýarlar-a. Şol Resul aleýhissalamyň sünnetinde ýok zat. Şaýt bir diýsin-de, hop näme aýba artdyranyň. Näme aýba artdyran göze, musulman doganlyk ediň göze, diýanatda, dinde kitaby gözläp aýtmaly, akly gözläp aýtmaly däl. Akyl atyny şerigat meýdany çapyp bolmaz diýipdir gadymkylar. Akyl atyny şerigat meýdany çapyp bolmaz diýýär. Akla görä gitmeli däl, kitaba görä gitmeli. Kitap näme edipdirler? Kitapda şo Hudaý Taala bilen pygamberimiň aýtýanyny getiripdirler. Onsoň şo taýdan kitapda ne form bolsa, eýnen şoň aýtşy ýaljak etmeli. Ne şoň kemeltmeli, ne käneltmeli. Sen şu adam mana namaza mesal onda bildim näme diýende. Ama men şu adam namaza durkam, men iki tarap alkam okajakda. Dogrumy? Her kimde soň dogry däl diýýär. Näme dogry däl? Çünki pygamberimiz şeýtmäpdir-da. Pygamberimiz bir rekatda alkam iki okymapdyr. Eýne şo suratynda başaky dogalar ki pygamberimizden sabyt, şo pygamberimizden sabyt dogalary kemeltmäge-de hakyň ýok, käneltmäge-de hakyň ýok. Eýne şol aýtşy ýalak aýtmak gerek. Ine kim Saýa diýen bir kitabymyz bar. Onuň şol namazdan soňra Allahümme entesselam we minkesselam tebarekte ýa zel jelali wel ikram diýýär. Bäzin türkmen iliň alhan we tealeyte we falan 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 diýip näse artdyrýandyrlar. Allah Melek Newi rahmetullahi aleyh şi Saýaň ikilenji jildinde Amal ba'del faraidinde taryban 254-nji sefede dagy şonda şuntuna gürrüň edip Allahümme entesselam we minkesselam tebarekte ýa zel jelali wel ikram diýmelidir. We tealeyte diýmeli edipdir. Näme diýip? Çünki pygamberimiz diýmekdir. Hiç Pygamber Hudaý şu öwreden namazyny hiç zat üýtgetmän okymaly dämi? O dogalar-da musulman dogan eýn şo suratynda, onça azanyň dogasynda şo suratynda Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed we barik we sellim Allahumma rabbi hadi da'wati tamme we salatul qaima ati Muhammeden el wasilete wal fadila we ba'athu maqaman mahmudul wa'adta inneke la tuhliful mi'ad. Ştada şol doga tamam bolýar. Bes ondan artdyrmaklyk musulman doganlarym kitap boýunça dogry däl. Kitap görüp aýtmaly, akla görä gitmeli däl. Kitaba görä gitmeli musulman doganlar. Göreli, musulman doganym gelip bilýärmi? Assalamu aleykum. Sesim barýarmy? Han oglan sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Ha. Hop göreli. Salam aleykum. Wa aleykum selam we rahmetullah. Ustaçan gowmalyň armylatda. Bar diýseň gowy bez halyň. Jan musulman dogum soraň bolsa aýda. Ustatjan biz bu dumana nipirda çykdy mantagamyzda. Hawa. Bu bir tula aldyk näce şu şariat näme dogrymy dogry dälmi? Satyn aldyk dumalan äkgelip berýär özi däne. Nesip etsin Allah kuwat bersin. Irady ýok. Ha? Irady ýok, irady ýok. Nesip etsin. Ha, irady ýok däm. Tula bolsa irady ýok hawa. Pul pul berip aldyk, ýani 8 milliona berip, näme pul berip pul aldyk, näme tul aldyk da. Aýby ýok, aýby ýok. Boldy, eliň agyrma, eliň agyrma. Bolýa, bolýa, haýyş etýän. Musulman onuň gowmy halyň? Şükür, salam aleyküm ahunda. Sag otyrsyň. Sesiň owadan gelmeýär. Ham bir kepde bolayly. Gelýärmi ahunlar şu wagt sesim gelýärmi? Şu wagt gelýär hawa. Sag otyrsyň. Şükür Hudaýa ganymat malyň. Sag elhamdülillah. Jan musulmanlar soraň aýt. Ahunlar ahunlar bir intigadym bardy. Özüňden-ä däl bir bagşy kişiden-de. Sen şu intigady başga adam aýtmaly bolsa şo öz direktine bir aýtsaň gowy dämi? Tapyp soraň jaý diýende. Aý bir 5 daýaga birje intigat däl men diýer giderin däl. Gözüňe döneýin. 5 daga sen wagt alyp durma-da, o-da ştat sorag-jogap bölümi. Ştat mahsus adamlar gelipdirler, internet harç edipdirler, sen intigadyň jaýy däl. Menden intigadyňda bolsa, gel-de hususyda aýt. Ýa, şo mysal sorag Ýo, ýo, men özüň öz öz özüňdenkä däl, kime bagşy kişiden intigadym bardy ki, ony saňa şikaýat etjek boldum-da, bilýäňmi, ondan elbetde sende wagtym ýok diýen. Ýok, o-da her adamyň abraýy jaýynda. Sen başga adamdan bu form meleý amda gelip. Şikaýat etmekden bir Ýo geliş ýo gelişim ýok. men bir o zat o o şa men şu Eziz Türkmenden şikaýat etjek bolýan saňa Ýok. bilýäňmi şu Eziz Türkmen ikisi şu wagt Oň gürrüňini goý, oň gürrüňi tagt däl, el çek ondan. O bir näme diýýän. Oň gürrüňini goý ştada. Be. Maňa bir degişli gürrüň däl, bilýäň. Hä. Boljak inşallah, gözüňe döneýin. Allah ýaraň Boldy, bolýa bolýa, sag bol. bolýa. Salam Bolýa. aleýkum bolýa. Bölek sorag bölek jogap bir ştatlaň jaýda bilýäň. Bir şikaýatyň ýa bir zadyň jaýy däl. Eziz türkmen hakynda bir näme diýeýin ahym bir. Öwünçä bir zady başlaýarlar. Hop olam-da gawarýan ulamalary bar, ahunlary bar, mollalary bar. Munda bolsa şeýle ki, bu awal bir hak talep diýip bir bela geldi biziň başymyza. Onşa numara hem nagadar ha kep gürrüň boldy. Biz aýda, aýda, aýda ýadadyk dogrusy. Gulak asan akly aňyrdakylar. Jawan oglanlar, nirde geplenini Alla bilýär. Türkiýede diýipdir özi. Emma hop şu zatlara kim sebäp boldy? Umumy suratynda, ýani biziňkile diýip ol biziň adamymyzky däl. Ýani biziň tarapyndan başlanmaýar şu zatlar. Olaň gawarýan ussatlaryna degýänle, sögýänle, bir teleke-teleke zat aýtýanle, feza-meza ýaýratýanle, ola-da narahat bolup baryň, o gapdal manasyny näme etýänle suratynda mukabele bemesl etýänle. Ikisiniňki-de men dogry bilemok. Sen ikisi-de Hop aga, Amanullah huny sen maňa intikad etjek dämi? Men pygamber-a däl. Men mäsum ki däl. Mende nagadar ha hatalar bar, günäler bar, Allah basyryp goýapdyr. Hop sen bir berme ilmu, danyş, Berme daýy Kuran we sünnet Hanefi mezhep falan falan zat dogry däl Amanullah goňşy diýip hiç irady ýok. A sen wele men gürrüň berip durun. Şu meň klipimden kesseň ine şu Amanullah goňşy aýdan gürrüňi Hanefi mezhebi şaga ters. Millete aýdyň. Gürrüň ýok ki. Wagan ýeni wada men özüm aýdyp bilsem beter gowy. Ýok. Millete düşündiresiň gelýä Amanullah honyň aýtýan kebi ýalňyş. Şu şerigata görä däl şul ahun diýjek bolsaň, şuň alyp barýan heniz mezhep däl diýjek bolsaň, iş ýok agajan. In heme klip bar, Facebooka barsaňda, Youtuba barsaňda, aparata barsaňda, Whatsapa barsaňda, Telegrama barsaňda, Insta barsaňda. Dym dogry şular. Oşoň men men tarapdan hemmesine ejaza. Tamam her kim iki wagan fik etýän bolsa biziň alyp barýan dogry däl bolmasa diýip, şo gürrüňjigi bölen kesýän, ýöne edep bilen, ehtiram bilen, sylag bilen şuny barasyň gelýän jogap beriň. Men hiç wagtda şuny kyn boljak ýa. Emma gynansak-da gelýär bir wagan bir täjine döneýin, pygamberiň sünnet sakgalyna döneýin, donuna döneýin. Gelip barasyň bir kepler agzyna alýar. Dogruja kafir diýip dur. Onuň şu suratynda barahym bir ýok ýok zat ýer etýärler, o gapdallarynda soň barahym ola aýagyň galýar. O zaman indi barahym saklap bolanok. Baryp nesihat berýän ki, gulak asmaklyk gynansa-da kyn bolar. Öwünçe özleri başlaýarlar. Biderek işe men ikisiniňkini täýit edemok dogrusy. Ikisiniňki-de meň ýanyma täýit däl. Hany göräli. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Azahun ýagşymy sagmanmy? Alhamdulillah sagman otyrmy? Hadi otur gyzym büyüşük otur büyüşük. Azahun bir soragym bardy. Jan aýda. Azahun bir şey bir düzde bir malyň ýanynda bir mal bakyp berkäň zatda bir bir özüň Bir hiňňillenip çyk bir adam bir aýdym aýtýar bir zat näzire şo? Ýa aýtýan kefiň şerigata ters bolmasa Magtymguly şahyryň malan şygryndan bolsun, Molla Nepesiňkiden bolsun, ýa öz bilýän şygryň bolsun hiç bir irat ýok. Hä. Bir neme zatlarda işgäl ýogy. Şerigat ugurda bolsa irat ýok. Ýani aýtjak bolýanym bir aragy öwmek bolmasyn. Bilmeýän hem aýdym sazy öwmek bolmasyn. Haýsy bir şerigatyň ters zadyny öwmek bolmasa, hiç bir irady ýok. Hä. Bolupdyr, bolýa. Eliňiz aýrymasyn. Bolýa musulman dogan bolýa. Hany oglan sen gowumyň? Sesim barýarmy? Salam aleýkum. Waleýkim salam. Sagman otyrsyňmy? Jahan gurgunmy ýaşman oga. Alhamdulillah. Gowy alhamdulillah. Jan agam işiň bolsa aýda. Barym Allah kuwwat bereýin diýdim. Salamat boluň. Taňry ýalkasyn. Allah kuwwat bereýin diýdim Ajarhun. Salamat bol. Barýan ýoluňyza höwere zähmet çekýäňiz eliňiz agrymasyn. Bolýa bolýa. Allah taala kabul etsin. Ýüzüň ak bol. Salamat boluň. Iki dünýä abat. Jazakumullah. Bolýa bolýa. Essalamu aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Nagat türkmen ilde giraýy gawy diýanatda bilýäňmi? Az wagt bäri şu sünnete mutabyk başda salamlaşanda Essalamu aleýkum diýilýärde. Ahyrda-da hoşlaşaňda-da bolýa saglygyňa baradyň, ýoluň ak bolsun, ýoldaşyň hak bolsun näme diýseň diý, ahyrda Essalamu aleýkum diýmeli. Özi ýaşuludan ýaşuly adamlar Elhamdülillah şuny raýat edip durlar. Ýani biziň milletimiz şijire bir din diýanaty bir gawarýan millet. Başga ýerde tapylmaklyk dogrusy gyrrak ýani. Başga-da men dost oglanlarymyz bar-da pars dilden başga ustadlarda porsiş pasoh goýýanlar bar. Bir jire yssygbal hafyz siziňki ýalyk diýip biziň diýip milletimizde ýok diýip. Bar kitak. Dykgat ediň, bir musulman dogumyz sorag sorapdyr, mesnui diş bilen. Hä, salyp çykarýan dişler bar. Aýa şony dehakyndan çykarmaklyk gerekmi ýok, çykarmaklyk geregi ýok. Ne gosulda çykarmaklyk gerek, ne dähetde çykarmaklyk gerek. Arada bir soratda, mesnui dişim şeýle bir gaýym diýe, çykarjak bolsaň ulukan bir zähmet diýe, bir Gaty awundyrýar meni diýýär. Şon ýalak ynjyýan bolsaňyz hem çykarmaklyk gerek däl. Ýok, özi gowşap duran bolsa şo agzyňa suw saldyň, suw bir özi bir beleşire jaýlaşýan zat, onda bir ehtiýajy ýok çykarmaklyga. Ha, kükürek dogan hakynda sorapdyrlar, maňa bir gürrüň geçdi, gabryň içinde beýle bir zat kitapda ýok musulman doganlar. Ha, bir musulman dogan ýa pejde sorag soradym diýipdir, ýetişemok musulman doganlar. Bagyşla ony. Dykgat ediň, ştada bir däne kaka. Kaka isleýän bolmaly agtyklaryna ýer bermeklige. Ogly muhalyfet etýär diýýär. Şo kaka biziň haýyşymyz şi, iltimasymyz şi. Sen agtyklaryňa berseň ber. Ýöne bu forum berme ki, ýani barahym aga bilen barahym, ýaňky doganlarynyň arasynda, indi Şu suratynda daýy bilen ýegeniň arasynda, şu form bir dogan-gardaşlaryň arasynda kine-kuduret döremesin. Ogluňda narza etme, berjek bolsaň, agtyklyňda narza etme. Agtyklara bermekde seň borjuň däl, wezipäň däl. Berseň, sadakaň. Berseň, gawy iş etýärsiň. Elbetde, olaryň ýogudyr berýändirsiň, beter gawy etýärsiň. Onsoň şu taýdan ogluňda şu suratynda razy etmeklik gerek. Onsoň, şada, kaka öz malyndan bar agtyklaryna berjek. Ogly gelipdi, kakasy bar, ýa dädesi bolýar da muň. Şerigat ony berjek bolup durka, ýani muňda göwni görjek, ýene muhalefet etse musulman dogan, ol okamyr günäkär çykyp asan dogry zat däl. Bahylyň bagy gögermez, gögerse-de miwe bermer diýipdir diýýär. Äziz türkmen gardaş meň şägirdim däl. Men bir nesihat-da berip gördüm. El çek bu gürrüňden diýdim, ol ýene bir gürrüň aýtdy ýöne maňa. Ýazypdyr-da, Mäzet sahy etsin diýdi. Bizi gawar ýetýär-da. Biziň ussatymyzy towhin etdiler diýýär. Hop diýip, bize diýýär, olaryň ussatlaryny towhin etdiler-da. Şeýdemi? Dessin bolup durdy. Mäzet sahy etsin diýýär, men bar ýoguny aýraýyn diýýär. Meň şägirdim däl. El çek diýip aýtdym, gulak asmady dogrusy. Dykgat ediň, haýsy bir adamyň yzyndan muhberi edip habar bermeklik näform? Eger şu habar beren adamy tirýek satyp beren bolsa, arak satyp beren bolsa, haýsy bir şerigat ugra ters bolup beren bolsa, milleti azaşdyryp beren bolsa, her musulmanyň wezipesi şoň hakynda muhberi edip habar bermeli, äkitili gürüm-jürüm çykarsynlar, belkem Allah toba edip gelsin. Ýok, etýän işi ýok. Hiç kim bilen bir häkisi ýok. Günäkärçilik bolsa diňe özüne. Ha, şoňa meňzeş ýagdaý bar. Beýle bir adamy şonda bir habar berip, bir zat edip, musulman dogan gaty bir gynanç ýagdaý, ol bir günäkärçilik ki, ogluň şo ýetim goýan ýalak güneş suratynda Hudaý hakdan öý boş goýýarlar. Mahwara hakynda sorapdyrlar. Mahwara da şuny telewizion ýaly, Instagram ýaly bir zatlar. Dogry istifade edip biljek bolsaň, dogry peýdalanyp biljek bolsaň irady ýok. Bolýar. Sen hiç baksanyň gurun öwrä bolýar sorýan gurbanym muny. Hawa. Azan çekilende Raditu billahi rabbe we bislami dine we Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyye diýmeklik hawa. Agşam namazda sabytdyr. Agşam namazy hemme bäş wagt namazynyň ýadyna düşen agşam namazy sabytdyr. Bir musulman dogan sorag sorapdyr. Öz içer maşgala ýagdaýym bilen jamaat etmeklik dogrumy ýa dogry dälmi? Owalam metjit bar bolsa, metjitden galmaklyk ol günäkärçilik. Ýa metjit ýok. Ýa metjit bolsa-da ýatyp galypdyrsyň ýa ýoldan gelipdirsiň, homşa suratynda eger ata bilen birçe ogul bolsa, bişik bolsa ol hem fark etmeýär. Ata bilen birçe ogul bolsa, ikisi desseňde durmaklyk gowy. Ýok onda ata ogul biraz yzraç durýar. Sag tarap şeýle gybla şeýle garşy bar men tarapdan. Gybla garşy bakýaňyz, ol ogly dogry sag tarapynda desseňde durmaklyk gowy. Ýok onda ogul biraz yzrak durýar. Eger ogly iki bolsa, ulakan kişi parh etmeýär. Ikisi yzynda durmaly, aýal ogluň şok ondan yzynda durmaly. Öz mähremleri elbetde. Öz gyzy, öz gelni, öz nänesi. Şo suratynda. Ýok, başga adam ýok, diňe är-heleý özi bolsa. Adamsy öýde ymam bolar, zenanasy dogrusy yzynda durup näme bolar? Şoňa uýar musulman doganlar. Hop. Göreli. Hemsaýa aç bolsa diýipdir bir ýeri. Mekgä gitmesek ne ýaparyn? Öňki jelsede gümäm soraldy şi. Eger hemsaýaň boýnuna haç farz bolup duran bolsa, onda şo haç farzyny boýnuna sawmaklyk gerek. Daş töweregine harç edip bilmese-de, şoň boýnuna farz bolupdyr. Emma ýok, haç farzyny sawupdyr ýa farz-da däl, umra gitjek bolýar. Onda şo Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň özi aýdyşyna görä, bir ajy doýurmak Haçdyr ýaralydyr diýýär, şu hemsaýam dogan-gardaşy gözlemeklik biziň boýnumyza farz bolýar, wajyp bolýar musulman doganlarym. Boýnuňa farz, wajyp bolup duran zat barka, sen gidip ol umra, mustap haja gitjek diýmeklik beý, bu Hudaý Tagalaň asyl söýjek zady däl musulman doganlarym. Şebeke keleme bula, ýok, gynansakda bula mezhebe paýbent adamda däl. Ýalandan bir dişi görmez ýerden häk etmeklik ulakan günäkärçilik. Şirk bolmaýar ýani. Ha, tada-da şol eliň agyrmasyny diýýär bilýäňmi? Şu eliň agyrmasynyň ýerine şu eliň agyrmasyny bir adat bilýäňmi? Şony ybadata ýazdyrmaly. Taňry ýalkan diýmeli. Jazakumullahu haýran diýmeli. Ýa ýüzüň ak bolsun diýmeli. Ýüzüň ak bolsun diýip kyýamatyň gürrüňde ýüzüň ak bolsun diýýär. Onşy bärdäki eliň agyrmasyn mersi ýene bir zat bulary aýyrmaly şoň ýerine bir dini zatlar musulman doganlarym istemal etmek gerek şol adatlar näme bolsun bize ybadat bolsun bir kelemem eti kyýamat güni bize kän peýda etjek inşallah taala. Gabrystana baraňda gabryň öwünde eliň gowşuryp durmaklyk. Diri adamyň öwünde-de eliň gowşuryp durmak dogry däl. Diri adamda, ustadyňmy, ahullamy, mollamy, Şoň öňünde şeýdip durmaklyk dogry däl. Molana Muhammet Ömer Sarbazi rahmetullahi aleý şu Şemşir Borran diýen kitabynda şuň günäkärçilikdigini aýdypdyr. O-da Pygamber Hudaýyň öz mübarek hadisinden çykarypdyr şony. Şu Pygamberimiz diýýär, öz ajamlaryň patyşasy ýalak diýipdir, şu form diýipdir, bir-biriňizi sylag etmäň diýipdir. Ajamlaryň patyşasynyň öňünde ellerini baglap durýan şekilli. Onsoň şu ýerde hiç bir ahun molla hiç kimiň öňünde elin baglap durmaly däl. Ahun molla sylagyndan çyn, hormatyndan çyn, eline suw akytsaň, geýimini alyp berseň, tellerini alyp berseň, köwşüni öwrüp berseň, haýsy bir sylag etseňiz ediň, emma ahun mollaň öňünde hiç wagtda eliňi gowşuryp durmaň. Wagty diriň öňünde eliňi gowşuryp durmak dogry däl bolsa, ol gabyrky ölen adamyň öňündeki ogla baran musulman dogan, o dogry däl. Men mobaýlyň gürrüňine owadan düşünmedim musulman dogan soragyňy. Dykgat ediň öde ştada bir sorag sorapdyrlar gowy sorag. Bäzän jawan oglanlar bolýa şişe çekipdirler, krak çekipdirler. Mes bolupdyr. Onsoň şo mes halatynda aýalyna talak diýipdir. Birde-de, ikide-de, küle üçin baryny aýdyp goýberipdir. Onsoň şo ýagdaýda, ýagny barahym bir meslikde-de, ýagny külen şo ýagdaýda talak berlende aýa şoň etibar barmy ýa ýok? Dykgat ediň öze. Diňe alakyna muňa höküm berilmeýär. Öňçäge şol adamyň özüne. Gowy düşündirilýär, gardaş göze. Çyndan bilmediňmi? Bilemak diýipdi o dagy. Külen enkar etdi. Men sen aýdanym bilemak diýýär, bilýäňmi? Eger aýdanym bilýärdim, akly dogry arak içipdir, beňk çekipdir, häşiş çekipdir. Ýöne aklyň ýarysy jaýynda. Özi bilýär, öz ygtyýaryna aýdanym bilýän diýýär. Aýdanym bilýän diýse, onda waky bolýar. Oňa gürrüň ýok. Emma käsine bolýar, men bilemak diýýär. A sen aýdanym bilemak diýýär. Onsoň şoň alakanam aýdan bilemak diýeni kemini kabul edilmeli däl. Şoň taby sürşenjek ýer Nagat adamlary bir taýdyrýan diýer taý. Şuny ýalak ýerde şol adamlara gowy düşündirmeli, falanyňa-da gulak as. Sen ştada men bilemak diýip aýtýaň. Şu bilemak diýip duran zadyň ýalan bolsa, kefiň ýalan bolsa, dykgat et, o-da falany hemişe zyna edip ýören adam bolýaň-ha. Dykgat edýäňmi? Şeýdip düşündirmeli şoňa. Hemişe zyna edip ýören adam bolýaň. We hemişe zyna edip bir adam hokmuna girseň, sen ahyrda ulamalaň ýazan zady, Ine Fezail Amaly meň arkamda dur. Bi-iman gitýär şol adamlar diýipdir. Şu formy gowy düşündirmeli. Boldumy bolsam, heniz-de bolanak. Öňünde Kuran goýmaly. Eliň Kuran üstüne goý diýmeli. Şu Kurana kasam iç, ki men çyndan bilemakdym. Aslem bilmedim diýip aýtsa. Şol ýalak ýagdaýa bir barybilse, hawa şol adam huwaky bolmaýar. Men hama sory alakany ben sen şeýlemi özüň bilmäpdirsiň onda bolýar onda diýip, ýok beýtmeli däl. Işi hewre gaýymlamaly. Şol ta hewre sürüşenjek ýer musulmanda bolmaly. Bir sorag sorapdyrlar. Ýa üç rekat oturwajy okydyk. Üçünji rekatda Alham surasyndan soňra Allahu ekber diýip, Allahumma inna nestainuke, Allahumma iyyake na'budu okymaly. Bir adam şony ýadyndan çykarsa, näme etmeli bilýäňmi? Ýadyndan çykar, eglipdir dany. Ol ahyrda näme etýär? Ahyrda Ettehiýatyny okaýar, sag tarapyna salam Muhammed Sag tarapyna salam berýär, iki tarap sežde etýär, ýa-da Ettehiýaty otar, ahyryny okyp-da, soňra sežde sehw etýär. Bäzem bolýar, bir siz musulman doganlarymyz bar, aha, ýaňky duaýy kunudy bilmeýärler. Allahumma inna nestainuke we Allahumma iyyake na'budu bilmeýärler. Olar awal başdan Rabbena atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana we qina azaben-nar. Şuny okymaly. Ýogny üç tarap Allahumagfirli, Allahumagfirli, Allahumagfirli diýmeli. Ýogny üç tarap Ýa Rabbi, Ýa Rabbi, Ýa Rabbi diýmeli. Ta öwrenýänçä. A sen öwrenip bilmejek bolsaň şu üçden, üçüň bary birden bir şu suratynda etmeli bolýar musulman doganlar. Nasy mesjide oklamaklyk. Nasy agzyňa oklamaklyk günäkärçilik. Waý bahan mesjide okajak bolsaň. Nas atmaklyk o günäkärçilik. Ony gün mesjide okajak bolsa waý bahan. Hudaýdan ulakan bir mübarek öýi otagda beýtmeklik musulman dogan gaty günäkärçilik. Bamy mesken iki gynansak-da şu wagt bize berilýär Hanefi mezhebe görä-de. Öý salýarsyň, maşyn alýarsyň, zat etýärsiň. Türkmen ilatyny resmi mutlu sadaka berip milleti üýşürip çaşyryp Dogry Hudaý sen saňa bir nygmat berene şökrana diýip bir zat berjek bolsaň bolýan zat. Emma biziň türkmen il aramyzda bu zatlar resm bolany şu rusumly döwürmeklik gerek bermäň. Hawa maşyn alyp duruň Hudaý üçin sadaka berjek bolsaň garyba bir zada ýetime şo suratynda bermeli. Öýüňde şeýle. Garyplara beriň sadakany. Milleti üýşürip mährem namährem gatyşdyryp ýene bir zat edip bu zatlar dogry däl. Hawa. Hemsaýa töhmet urmaklyk, Hudaý saklasyn. Fark etmeýär, töhmet ke her kime bir ulkan günäkärçilik. Emma hemsaýa töhmet urmaklyk bu bir artykmaç bir günäkärçilik bar. Pygamber Hudaý salam aýtýar ki, Hazreti Jebrail aleyhisselam maňa şu gadar hemsaýany tabşyrdy diýýär. Şu gadar tabşyrdy diýýär, men diýýär, aý şu hemsaýa adam ölende miras aljak bolmaly diýdim diýýär. Şu size tabşyrypdyr. Onsoň Hudaý saklasyn gelip ine bir adam hemsaýasyna gelip töhmet ursa, bu bir ulukan günäkärçilik. Hatda pygamberimiz diýýär, şo zyna nägadar ulukan günäkärçilik. Zyna ulukan günäkärçilik. Pygamberimiz diýýär, Hudaý saklasyn bila nisbet bir adam öz hemsaýasynyň zenasyna şeýle bir telekeçilige barsa, on däne zynaň günäsi bar diýipdir. Şeýle bir ulukan bir sylag, hormat etmeli zat musulman doganlar. Eger it, it saklamak sorapdyrlar. It saklaýarsyň, gerek bolsa saklaýarsyň. Ogrudan gorkýarsyň, ýene bir zatdan gorkýarsyň, hiç bir irady ýok. Öýüňe-de perişde girmän duranak, muň müşgilçiligi ýok. Emma gereksiz saklamaklyk, ol dogry däl musulman doganlar. Hop, bu gapdala baraýly. Agay, aman geldi, awulyk. Oraya bes bolup bilýärsiňmi? Ýa Samet. Gele bilmedilermi? Aha. Assalamu alaikum. Azahun ay gowma. Wa aleyküm. Tamam atıyorsun. Gowda mal armada. Bar özüň arma o. Tamam atıyorsun. Na bol gowdyk. Tamam jam tamam no. Soram bolsa aýda. Ýa şu bir soragym bar şu Ýaňky Halk o Hawa. Aýda. Sesiň gelmedi. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Salam atıyorsun. Ajagyň ýaşymy? Gaw alhamdulillah gaw. Jam musulman aýda. Allah kuwat. Alhamdulillah. Salamat boluň. Ajagyň şu bederi bar çen sala. Gadymda biriniň bergisi galypdyr diýýär-de. Hawa. Şo bergin, şo bergin diýe biri mawy tawut bermeli diýýär. Hamana o wagt diýip, meselem maşyn 4 millionmyşdyk, indi bolupdyr 200 million. Hamana şony o Gurbanpur ahun diýýär, şony mawy tawut bermeli diýýär. Men meger reba bolmaýanmy diýdim. Oňa bir senden-de soraýyn diýdim-de, şo näp bolumrak. Aw şo ahun ahun Gurbanpur tagsynyň aýtýan zady şuň hakynda dogry. Hamana şo wagt, hamana 4 millionmyşdyk diýildi. Şo 4 milliona şo wagtda näçe gerem gyzyl düşýärmişdik. Şo mugdaryň puluny şoňa bermeklik gerek. Omar reba bolmaýar majahuny. Ýa musulman dogan, hakyny hesap etdi hamana. Sen bir bine sygyr alypdyrsyň. 15 ýylda bermäpdirsiň. Şo sygyr şo zamanda näçe bişdik hamana? 1 million. Bu günki gün 40 million bolar ol. Hop sen şoňa hakyna zulum edipdirsiň daşlarda. Şony ödemeli bolýarsyň da. Ýok. O bende şoňa Indi Indi Ajaguly meň kelläme gelse hamana bir mal berlen bolsa maly gaýtarsaň, pul bolsa bir syýahuly şo puluň özüni gaýtarmaly diýýär. Ýok, o gürrüň onda owal şeý diýerdi-ki, näme diýip owal şeý diýerdiler? Şon owal kän teberrum ýokdy. Şu wagt bir iki-üç ýyl bäri şu korona zat gelen bäri beter muň guduzy çykdy-da. Öň şeý diýip aýtýardylar, dogrudyr, şon öň bir teberrum ýokdy edafa bir. Dört ýyldan, bäş ýyldan häkidende bir edafa ara parh gelmeýärdi, bilýäňmi? Indi şo suratynda indi parh geligini şo taýdan maňa şol gün näme gyzyl düşýän bolsa, şoň gyýmatyny berme şu. Çözdüler. Oho, pes mawy togawut berme bolýar owy. Hetmen bermeli hawa. O bende hakyna zulum bolupdyr dany, bilýän muny. Hop, Musulman dogan, başga soragyň barmy? Boldy Ajakun, ýok, eliňe almasyn, uzak ýaşa. Boldy Musulman doganym, bolýar, Allah ýaranym bolsun. Tarapdan alypdyr maly. On bäş ýyl mundan owal. Bir sygyr, ýedi-sekiz däne goýun. O benden sermaýasy şomuş çykda şeýdem. Beripdir. Ondan bäş ýyl onuň içini ýakany juda. Narahat eden juda. Oglan şoma öýde baryp kep-gürrüň salany juda. Nagadar bar ahun kep-gürrüň bolupdyr, gynalypdyr. Hakyny bermän ezýet beren juda. Indi bu günki gün gelipdir, on bäş ýyldan soňram maňa ýene şu dört million berjek bolsa, Olakam bir zulum abi. Olakam bir zulum. Sen dogry däl. Şu gije internet kän gowy dälmi näme? Şo satýa ol oglanlar derrew gitýärler. Salam aleyküm. Salam aleyk. Nädire ahunlar gowmam? Wa aleyküm selam. Sagmy otyrsyň be? Otyr otyr. Nädire gowy dälmi? Elhamdülillah. Jam musulman dogan soraň bolsa aýda. Meňe bir soragym bar. Hawa. Eee, men şu wagt meselen hop işe otyryn, dälmi? Hawa. Eee, şu wagt meselen indi inime haram däl, da işte in haram gezýän adam da. Ama şu wagt men zikret zikretýän zat etýän ýa bäzi o täret täretim ýok, zadym ýok. Onça bolýar. Ýenem Allah tebarek Teala zikretýän amala düşünýän ki, şol zatlar täretiň ýok, zadyň ýok. Məsəl bäzi muňa haram bolýar diýele. Iniň haram bolsa məsəl zat etýär diýele şo dogrumy o? Iniň haram bolsun, iniň haram bolsun, dähetiň ýok bolsun, zikr edeniň aýby ýok. Elbetde Kuran okymaly däl, Kurana el degirmeli däl. Zikr edeniň, haýsy bir zikr edeniň irady ýok. Aýby ýok şoň. Muşkil ýok, ha? Ha, muşkil ýok, ha. Ondan sonra e, şumat mesal hop, şumat men namaz okuýan, namaz alýan. Namaz okuýan ki, Oň şu namaz okuýanda men şu şerbent içýän, içiniň alkoly bar. O o näzile, o o näzile. Mesela şerbent içýände tirek ýanak, ha? Tirek ýanak mesela men içiniň alkoly bar. Bäzi ýakulla diýdi, şu namaz okuýdyň diýdi. Şoň alkol bolsa dogry däl diýdi. Bäzile de diýdi, dogrusyny aýdaýyn, dogry diýdi. Oň şuň zady näme? Metadonmy aýtýanyň? Metadonmy? Ýok. Metadon nä, başga zat, opion diýýär. O näme, nä, nämäň, nämäň ýerine şo, meşrubaty alkolyň ýerinemi? Arak, şerabyň ýerinemi? Nämäň ýerine? Ýo, ýo, ýo. O tirýeň ýanak. Tirýek nädire mesref etýäň mysal, hop? Şoň hakynda mysal tirýeň ýerini tutýa-da, ýöne oň darusy bar, zady bar, içiniň alkoly bar. Hop, sen şu wagt şony atýarsyň, ýa içýärsiň, şo tirýegi terk etjek bolup ýarsyňmy? Hawa, şondan üçin, şo mesela, düklerden zadym bar. Boldy. Sen inşallah bar ahim, ony içseň içede, ýuwaşlykdan başardan aýyrjak bol, ikilenjiden sen şony gabatdan et. Oglanlaryň arasynda etme inşallah, bolýar. Boldy, boldy, men şägirtleň biriniň ýanyna, men şägirtleň biriniň ýanyna işleýän, Resul tanaýaňmy? Tanýan hawa. Şu şägirdiň, şu şägirdiň ýanynda da men. O taýda işläpdi. Boldy, boldy. Salam diýip aýdyldy. Wa aleýkum Bolýa, bolýa. Elleriň agyrman ahun abi. Bolýa, bolýa. Allah ýarar. Bolýa. Salam aleýkum. Musulman dogan sesimi eşidýärsiň? Hawa, salamun aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Jan musulman doganym, aýda soraň bolsa. Pir sahip gurnatyňmy? Kabul bolsun tatly ybadatlar. Salamat bol, özüňde kabul bolsun. Amin bile bolsun jemgyýet. E, Mufti sahip Mowlyjan men e, şu gün e, o Aga Mehdiň jawabiýesinde mi? Hawa. Aga Mehdiň e, Sebsedawa Aga Mehdiň jawabiýesinde e, tarapyňky belli ahun kellem. Weli diýjek bolýanym bir entek e, Kerim Merdahun tagsyr, Hudaýberdi Kary ýanak, e, Safar ahun Gazzagy ýanak. Bula Hanefi we Hanefiýe paýbent. Usat jan bir mygdar diýjek bolýanym bulary saýlasaň gowy dämi ondan. Ony milletiň özi saýlaýar elhamdülillah. Men olaryň hiç biriniň adyna tutamak bilýäň. Millet bar otada kimiň Hanefi mezhebe görädigini däldigini şu wagt şu näçe ýylyň içinde inçeme naraty orta geldi, mekdebiň gürrüňi orta geldi. Muhammadaky üç talagyň gürrüňi orta geldi. Şoňa meňzeş nagdyr ha gürrüň orta geldi. Jymgydan, jamatdan beýle şeýle bolýan gürrüňler bilen köp milletiň öz habary bar. Haýsy bir ahun haýsy bir hatdalygyny. Ha ha şu jazakumullah haýr. Şony diýjek bolýan şony hemmesini bir sürgüne sürüp boljakka öz diýmişim. Ýo ýo ýo. Bagan Paýbent we Hanefi heýwere ulakan ýemeleri e, jama tähwil beripdir. Gowja gowja. Elhamdülillah wal minne. Kerim Berdahun rahmetullahi aleýhiň Gümarahym şägirtleriniň köpüsi ýüzden 99-sy. Ondan soňra da biz bilen bileräkde o töwerekde okyp gelenler bar ahim. Zahidanda, Belujistanda, Horasanda. Olaryň da hemmesi bitin 199 hewasa şol belli bir göz agyr ýalak balahym ýegden gaçyp duran bolmasa, hemmejigi Hanefi mezhep. Diňe şol Aga Mehdi malahy ynam eden hüjresi, diňe şu gürrüň belaň ojagy şo tazy. Ha, şu günde bolsa malah birden jawabiýe beripdir indi. Häki türkmen bulanmasa durlanmar diýýär-de, indi hakykat ýa ýüze çykyp barýar. Şu günde gürrüň beren, men şu günde postuny eşitdim da. Postuň ady-da bar ahym, mowzusy-da bar ahym. Hamana mowlud bilen tesewwuf diýip, bedgat diýip goýupdyr-da. Om şu ýüze çykyp berdi inşallah millete ol hakky tanylar inşallah taala öz. Ha, özüre bolsa ýagşy. Şon bir oglanly da bar diý, şöyle şöyle diýdi abi diýdim. Men diýdim saýlandyr diýdim. A sen Ýo ýo. Belli belli ahulla. Itfagan şol ussatlyň zatlyň öz şol meşweresi boldy ki at tutmaly däl. Şol biz bir adamyň abraýyny bak ýadymyzda ýok. Ýöne bu käwte süňke ýetirýärler. Mejbur bolup gürrüň bermeli bolýar bilýäň. Jazakumullah haýr, jazakumullah haýr. Şony aýdaýyn diýdim Mufti sahip. Allah kuwwat bersin. Gözüňiz aýdyn. Allah ýaraň bolsun. Jazakumullah haýr. Gaýrat ediň inşallah. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop, bu gapdala baraýly indi. Olar iki Aga Mehdiň onem etýän ahunlary. Biz bilen muşterek ýeri tagryban ýok musulman doganlar. Şolaň Hanefi mezhep bilen muşterek ýeri ýok diýýär. Indi bar hem eger bar gybla bakmaklygow, bilmeý eliň üstüräp ýuwmaklygow, sakgal goýmaklygow, ýene bir zat bolsa, bula her bir tefsirde tapylýar. Gynansak-da şolaň alyp barýan sürgüni 100% dört mezhebe ters. Kurany sünnet, Kuran sünnet şu orta gelmeli. Ählisiniň o jagda külli ters musulman dogan. Akydada-da, amalda-da sen sanawadan kän. Inşallah soňra ýeke-ýeke sanap bererin. Hop. Agay Suleýmanjan, men seni göge getirjek bolýan, musulman dogan bolanak. Internetiň zeýifmi näme? Agay partiýa salamat boluň. Tada bir sorag gelipdir, ýöne ýarty ýurtrak gelipdir, men düşünmedim nämeligini. Bilýän, o da şu dawa dermanyň ýerine istifade edilýär. Inşallah ýuwaş-ýuwaş terk ederler. Sen piş namaz. Ha, piş namaz. Piş namaz balyga bolandan soňra haýsy bir adam piş namaz boljak bolsa, öňçe alymragy edilýär, soňra hawa, karyragy edilýär, soňra tagwaragy edilýär, ahyry ýaşulygyň edilýär. Ehtiýaty zor okymaly ýerde ulamalar okysalar, dört rekat por okymaly, kamyl okymaly. Her tarapyň ehtiramy bar. Emma ol ehtiram wagty diýanata degjek bolsa, o tada adam diýeriň emel gardaşym. Men öz hakymdan geçjek. Diniň hakyndan geçmäne hakym ýok. Pişigi saklap bilseňiz, güneşi pişik saklamaklyk bar-a. Sogaby ki jaýynda, ýani gadym we türkmen ilinde gyzyl känti bilýän, şu başardygyňy saklaýlyň şuny. Kän peýda bar şunda. Jan saglygyňa-da kän peýda bar musulman dogan. O sogaby ki jaýynda bir heýwan bolsa öýde bir serpene aýtap diýä. Ýerden içerden bar iýilýä, iýýä bir arassa arassa pişikler bolýar-da. Pişikler-de porum-porumly. Şolary hetmin saklaýlyň. Sogabyndan başga jan saglyga-da gaty peýdasy bar musulman doganlar. Zenanlaryň biri sorapdyr. Adamym diýe üç talak diýe, çyndan aýtdy diýýär. Bir gurdan-da üç talak berdi. Bir gurdan üç talak beripdir. Ahunyň ýanyna bardyk diýýär, aýby ýok diýip aýtdy. Dykgat ediň musulman doganlarymyza. Üç talagy bir adam juda, juda, juda aýtsa, juda da hamana bir tarap aýdyp dursa, näçe aýdan soran bolupdyr, soň näçe ýyl soran bolupdyr. Çe juda, juda bolsun, çe üçüsini bileje aýtsyn, dört mezhep ähli ol jemaatda şu üç talak hesap bolýar, şu zenanaň şo bilen ýaşamaklyk dogry däl. Haýsy bir ahun şu üç talagy bir talak etýän bolsa, dogry şo wehhabi diýilýän ahunlar şolar. Wehhabi diýen ahulla berýän hokmy gaty ýalňyş we hiç şoňdan aýtýanyna gulak asyp özüňizi zyna mubtala etmäň musulman doganlar. Kybla garşy namaz okaýsyn. Akydam-da harap bolsa. Ýok gardaşym. Akydasy harap namaz okaýan musulmana kafir diýilmeýär. Hop. Hawa, haýsy bir ýerde bolsaňyz, ki, o ne? Sorag şuň üstüne, men bir ýerde diýipdir, ki, ähli sünnetiň mesjidi ýok diýdi. Näme etmeli? Hetmin azan çekmeli, öňünden sünnet bolsa sünnetiňi okymaly, onsoň tekbir aýtmaly, onsoň farzyňy okymaly. Nagadar gawy öz zenanaň bilen näme etseň, jamaat etmek. Öz oglanşaň bilen jamaat etmek. Beter gawy. Tobaň hakynda sorapdyrlar. Tobaň gürrüň uzagrak. İnşallah men muny story ederin inşallah tala bolýar. Aga Mehdini tanıyacak bolsam directden gelen. Kitapy umumy sorag jogap şer'i jaýda kitap. Selef almaklygyň hakynda açykla diýipdirler. Selefler diýýär. Selef diýenleri arpaňy, bugdaýyňy öňünden satmaklyga diýilýär. Döwletden bir gyýmat urýar, ondan bärräk bir gyýmat, hamana döwlet ýedi diýen bolsa, bärden mana hem seni piş haryt etýärler-de, sen öňçäginden sen başdan mana malyňy satyn alýarlar, bäş alýarlar, dört ýarym alýarlar. Ozal hetmin ýer ekmeklik-de hem şert däl. Ýeriň ýok, ýurduň ýok, ýöne il arasynda bir satylyp duran zatlar bar, arpadan, bugdaýdan, pamykdan, tüwüden parh etmeýär. Şolardan bar hem selef bar hem sen alyp başarýarsyň. Onsoň şu taýda iň möhüm zadyň biri näme? Sen selef alaňda şu ertir gün şu tarapa pul bermeli däl. Hamana bir ton, iki ton, üç ton alypdyrsyň, selef alypdyrsyň, hamana näme arpa alypdyryn diýeli, bugdaý alypdyryn diýeli. Ertir gün şu ýeri orýarsyň, ýa satyn alypdyr, şol adama bugdaý bermeli. Şu adam bugdaý bermeklik gerek bilýäňmi? Ha, pul bermeklik dogry däl. Ýa mana kombaý ýer maşyny orupdyr. Amana sen näme etýärsiň? Bir adam wekil etýärsiň. Şu tarap durşuny git falanyň hesabyna goý. Meň tarapymda şu suratynda şony şoňa bugdaý bermeklik gerek, ýa arpa bermeklik gerek. Ýok, musulman binamazlykdan kafir bolmaýar. Dykgat ediň öde, kafir bolmaklyk hem aňsat, hem gyn zat. Bir adam bar, namaz okaýanak, hijap zenanda ýok, din diýýän işi ýok. Ýöne musulman diýip ýa. Her bir ýagdaýda ölsün. Ýani arak içip, agzy porsyp ölsün Hudaý saklasyn. Her bir ýagdaýa gelip bilen musulman. Tadaman eke dini, diýanaty, şerigatyň haýsy bir zadyny inkar etmese, masgara edip oýnaga salmasa, oňa kafir diýilmeýär. Emma haýsy bir musulman, indi näme namaz okyp ýa bolsa, Selläni masgara etse, sakgaly masgara etse, ol adam kafir bolýar. Hem gyn zat, hem aňsat zat. Bir adam binamaz gezen bilen oňa kafir diýip aýdylmaýar. Gayri mukallit bolan soň ähli sünnetden näde şolar? Zineti guşlar zada saklamaklyk bu namazyňa, zadyňa zyýan bermese irady ýok. Ýogsam dogry däl. Hop. Öýüňi, dykgat ediň o-da, öýüň bir mebat-furuşa bermeklik diýipdir. Sen öýüňi, dükäniňi, haýsy bir zadyňy şo tada günäkärçilik bolýan zada berme. Hamana dükäniň araşka ber. Şo tada pygamberyň sakgaly günde-güne sak aşgazana guýýar. Öýüňi tirýekeşe berme şo tada tirýek satýan aýtjak bolýanym. Hop öz tirýek çekýän bolsa mubtala bolupdyr. Oň ýene işi ýeňil. Tirýek satýan bolsa, arak satýan bolsa, şon ýaly fesat etýän adamlara malyňyzy berme. Ejara berme. Buna mejbur bolup berse näme, oňa halal ki, ýeri bir günäkärçilige kömek bolup düşýär. Şo taýda ýaman. Bu taýda musulman doganymyň soragy bir bolupdyr ki, bäzi adamlar bolýar diýipdir. Türkiýede işleýär diýipdir-de. 7-8 aý gelmeýär. Aýallarynyň hokmy näme? Aýallar şoň aýallar. O ýaňy jeň bolanda, Eýran bilen Yrak urşanda biziň ol esir bolup giden doganlarymyz 7-8 ýyl geldi ahym şeýle dämi? Gürüm-jürüm bolup gitdiler, soňam geldiler. Şu aýal şolaň aýallary. O taýda hiç bir muşkil ýok musulman doganlar. Oglan şoňada gelin aljak bolýaň musulman doganlar. Ýa gyzyň durmuşa çykarjak bolýarsyňyz, şu taýda hepde istihara ede bolýan bolýar. Istihara diýip bir zat bardyr. Mundan istoriýa goýan inşallah. Istihara ediň. Hemin tory bar ahim gelin almaň. Hemin tory bar gyzyňyzy bermäň. Hetmin istihara ediň. Iki rekat nefil namaz okyp işiňi Hudaýa salmaklykdyr. Beter inşallah gönünersiňiz. Hudaý Tagalaň dini diýanata bir beter bir eli nämeçilikdir. Biziň köp kynçylyklarymyz şu dinimizde, diýanatymyzda bir dogry agahymyz bolmanlygy derekli bolýar musulman doganlar. Ýogsam şu din owal başdan biziň dünýämizi gönendirýär. Assalamu aleýkum we aleýkum salam. We aleýkum salam. Ýagşymy alyň? Alhamdulillah. Salamat otyrsyň. Ýagşymy. Salamat boluň. Gowmy özüňiz? Alhamdulillah. Ha, agay pak gel, sen keple aga. Men bir uzak wagtym alaryn ha. Şeýlemi? Tamam. Onda siz siz kepläň ozjak bolsa. Men aýda. Jan aýda. Gyzlarym dünýä gelende de. Hawa. Oň şon bimarystandan dogry dädem öýüne alyp gitdik-de, öňçe. Hop. Oň suwa düşürilmäkä dädem gulagyna azan aýtdy. Gawy şet. Şoň irady bar ýa ýokmy? Ýok, şo dünýä geldimi geldi. O tagta getirmeli dälmi? Bolýan bolsa şo bimarystanda şo eliňe geldimi, gujajyňa geldimi? Gosul pusul bu zadyň gürrüňi ýok, çalamjak azan aýtmaly. Egne melle adam. Ýok, men öňçe suwa düşürmelimi diýdim-de. Ýok, o tür zat ýok. Çalamdan çalasaň, şu gujajyňa geldi dämi? Aýajyň bar, şu gujajyňa alýaň, gybla garşy bakýaň, sag gulagyna azan, sol gulagyna tekýäň. Azanda da bar, azanda da şu bäş wagt namaz, ertir namazyň azan çekmeli diýen gürrüň ýok. Şu bärki azan çekilýär. Dogrudyr. Boldy, tamam ussat. Eliňize saglyk. Bolýar, bolýar. Bolýar, haýyş edýän. Jazakallah. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Musulman dogan sen sesimi eşidýäňmi? Salam alaykum. Wa alaykum assalam. Tamat. Wa alaykum assalam. Ýagşymy halyň? Gowy alhamdulillah. Gowy Ahunjan. Gowy alhamdulillah diýseň gowy. Bagşda bir yhlasa sizde muzam bolýar. Allah kuwwat bersin özüňize. Jan haýyş edýän. Ahunjan, şi bir şi namazy barýarkaň hamana şunda Saryýa barýas. Saryýa barýas ýolda barýas ýolma. Indi öýlän bolupdyr. Şunda barypdyr jemagata durjak. Namaz şikest okymalymy? Şikest okymalymy? Eger ymamyň yzynda okysaň, ymamyňyz mukym bolsa kamyl okymaly. Eger ymamyň ýok bolsa, özüň okyjak bolsaň, ýa özüňiz jemaat etjek bolsaň, ymam özüň bolsaň şikest okymaly. Aha. Pes indi Saryýa barsakda bir namazyň jemaatyň yzynda dursak, kamyl okymaly. Şeýle şol o srimet sual edende. Hawa. Baş otury sual edemde, men şujurak şunda çarkla baramda, oglanlaryň ýanyna baramda, şu taýda namaz jemaaty durup bilmedim. Kän düşünişmedim da özümde. Ona men aýtdym, diýdim, Kabul bolmaýan şekil etdik-de. Biz indi utada forada okunmaly jemaatny men kän düşünişmedim-de. Dogry. Her wagt musafir bolsaň, ymamyň näme? A. Ymamyň näme bolsa şo. Ymamyň mukym bolsa mukym. Ýok hem-de näme bolýar şo suratynda? Ha sen musafir bolsaň musafir bolýar. Ymamyňa görä bolmaly. Yzda dursam kamyl ok. Hop, başla. Okyňam aýby ýok. Ýok, baý kamyl okymaly öz. Bolmaz ha. Ymama uýandan soňra hetmin kamyl okymaly. Hop. Ahunjan ýerde şi toýlarda bir sähet diýen bir zat bar. Şi meselem palan güni bolýar, palan güni bolmaýar. Şiň bir resimden galan zatmy ýa bir dini bir zatmy şi? Men muň hakynda bir beren gürrüňim bar, eşidýäňmi? Şuny istoriýa goýaýyn inşallah, başga kim musulman doganlarymyz gowy peýdalanar. Bolýamy? Inşallah, inşallah. Hop, başga soraň barmy? Ýok, indi o birde şeýle da, şu meselem kejebe gelende un, un sepýärler da. Kejebe gelende un sepilýär. Işte bir e, dini bir Neçe bir dini bir zat ýa bir resim galypdyrmyş şeýle. Ýa dini zat däl-de, türkmenleň özi bir ýagşy udum diýýärdi türkmen. Ýagşa ýormaklyk, ýagşy udum etýär. O bir dini zat däl, hiç zat däl ýani. Bir etse edersin, bir dini zat däl ýani. Onuň ýaňy ussat ýene bir sual men kän wagt diýer, kän pikirläp otyryn. Şi ýaňy namaz jemaatda öýde okysaň, meselem hanybadaň bilen oky diýdiň-de. Hawa. Şu tada indi gel arkadan şu jehriye diýen, hofiye diýen bu zatlary bilmek gerek bolar da, şeýle imam durjak adam. Hawa da, ertir namazy gaty okymaklyk, agşam namazy gaty okymak, ýassy namazy gaty okymak, bular bilmeli bolýar, hawa. Bilmeseň bolmaz ahym. Şeýle. Boldy ussat. Allah jezaýy haýyr bersin. Bolýar Pak tez gözüňe döndi. Salamat boluň. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam we rahmetullah berekat. Assalamu aleýkum. Gowmy sen halyň? Wa aleýkum assalam. Sagman otyrsyň? Alhamdulillah. Gowmy özüň? Şükür Hudaýa alhamdulillah. Ussat men bir sual beter maň fikrim daradyp otyr. Şumat bir adam gelip bir adam ike taraf Allaha ynanýar, pygambere ynanýar, kybla tarapa bakypdyr namaz okýar, elini sallap okysyn ýa her nähili fakat niýet Hudaýy razy et razy etjek bolup namaz okýar. Şoňa kafir diýip bolýarmy? Akidesi harap bolsa, meselem, Imam Azam Abu Hanifany kabul etmese ýa başga bir ulamalar kabul etmese. Diňe kabul etmesizlik bilen bäki ymamlary oňa kafir diýmek dogry däl. Oňam şumat ýani tekfir etýärdi biri-birini şo yştyba dälmi? Kesiki ruby gybla bolsa namazyny okýan Ruby gybla bolupdy bar öwede Kurany inkar etmese, Pygamberimize sögmese, Kurana sögmese, şerigatyň haýsy bir hökmüni inkar etmese, başga bir musulmançylykda adamy masgara etmese, ýöne bar dört mezhebi kabul edenak, ýene bir zat edenak, bula bilen kafir diýilmeýär. Ýok meselem bir adamlar zatly barda wahabiler bar zatly bar şolar tekfir etýär biri birini olar Allaha ynanýar pygambere ynanýar ýöne birine agydeler harap olaň bilýäňmi? Bilýän. Olara kafir diýip bolmaýar. Ýok diýip bolmaýar hawa. Bäzen bolýar da şu biziň öz aramyzda bar şu gaýry mukallitler bar. Şu gaýry mukallitleri tekfir etmäne beter ürjüdirler şolar. Entejik bolsa oňa muňa kafir muşrik diýip durandyrlar gynansakda. Şolaň içi dogry däl. Bir zatda bar ki, ýagny biri-birini şumat musulmanlar biri-birini tekfir edip, arasynda agzalylyk bolup dur, bilýäňmi? Eger şumat musulmanlar biri-birini tekfir etmese, agzybir bolsalar şumat dünýäni tesfir edip biljek-da. Dogrudyr, dogrudyr. Oňam ýene bir sualym bardy. Jan. Oňam ýene bir sualym bardy. Näme şu? Beter möhümmi? Ýadymdan çykdy. Awa, şoňa beter bir zat möhüm sualdy. Eger başlasaň bir näçe sefer getirdik. Ýa sen biraz oýlan, men bir taýdan gürrüň berjek bolsam bolýar. Soraga göre sen biraz oýlan, bir rahatça. Musulman doganymyz diýipdir, men diýipdir, ranende diýipdir-da. Ranende bolanda fakat farz okysaň bolýarmy? Ýok, fakat farz okysaň bolmaýar. Ertir namazyň sünnetini hetmen okymaly. Galanlaryny Farzyň okajakdan okaýaga. Üç rekat oturyp wajyp-da, hetmin okymaly. Hoş men ijazamam ýazmaýyn. Jan, aýda haýyş etýän, aýda. Şu wagt aýtjak bolatym, ýaňy namaz öwretdiň, so ala sual etdim, ýani bir nefer iki namaz okymasa, kafir hesap edip bolýarmy, hesap edip bolmaýar. Şuny aýtjak bolýan pygamberden Gözle pygamberden bir bir hadisler bar, ýani aýtdy fara farz zatlary inlemese ýüreginde gaflet döreýärdi. Ol adamyňky gafletde gezip ýör, musulman hesap edip bolmaýar ony. Ýöne aýdyp-da bilmeýär, oňa kafir diýip bilmeýär. Şaýat aýynda bir zady Hudaý ynanýar, Hudaý ynanýar ki, ýöne farazy emel etmeýär, gafletde gezip ýören adam diýip bilýär. Ýöne aýynda-da meselem eger namazyny başlamasa, zat etmese, ruziki öljek bolanda şeýtan şol rahat imanyny alyp bilýär onuň elinden. Derhal söhbede kepiň başy bilen soňy dogry, ortada bir zat bar, ýalňyş aýtýarsyň. O-da şi, binamaz gezip ýör, tadamaniki inkar etmese oňa kafir diýilmeýär. Ýok, men aýtýan kafir diýip bolmaýar diýen, ýöne ol adam iki namaz okyman, öz ýanyndan men musulman bir günden bir gün behişde girerin diýip ýörmesin diýjek bolýan, namazyny okymajak bolsa. Ýok. Binamaz gitseň dünýeden, binamaz gitseň imanly gitmeli bir adam. Oňa bir gürrüň ýok. Iman diýýär-de, ýagny rahat alyp bilýär diýýär öljek wagtynda. Hawa dogry gürrüň. Bolýar ussat, elleriňe Bolýar musulman doganjygym, bolýar. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Baraýly ýazyk soraglara. Tirýek harammy ýa haram dälmi? Tirýegiň haramlygyna hiç bir şek ýok. Tirýek bilen aragyň birçe parhy bar. Tirýek aklyň mes etýär, arak aklyň aýyrýar. Arak içe tarap bilmeýän näme etýärdigini bilen. Mes bolýar-da. Emma tirýek näme etýär? Tirýek bar ahym akly, akly mes etýär. Oturan ýerinden bar ahym oba ysgyl çekýär. Bar ahym jawallary öýerýär. Hany beter şeýle aýtalsyn. Oň gürrüň kän soraman. Aklyny utdurýar şo taýda. Çebese aýtmaly lehekde aýdyp otyr. Dykgat ediň wede, bir musulman doganymyz diýen Norwejden sorap dur diýýär-de. Alty aý gije, alty aý gündiz diýýär, näme etmeli diýip aýtýar diýýär. Şol Norweje ýa haýsy bir ýerde ýakynjak ýerdeki gün dogup batýar bäş wagt namazyny, şo taýyň owgat namazyna görä şoň wagtyny alyp, şo taýda şo suratynda namaz okymaklyk gerek. Hawa, üç rekat witr wajypda tekbir aýtjak bolýaň, alham okyp dursuň, surany okyp dursuň. Eliňi sallap tekbir etmeli diýen gürrüň ýok. Sadece şeýle dursuň, şeýle Allahu ekber diýip barýaň, o tekbir et-de, üç rekat witr wajyp, ýa-da Allahumma inna nesta'inuke bilen Allahumma iyyake na'budu bilen hereket etmeli. Hawa, araýyşgaçy dükän ejara bermek dogry däl musulman doganlar. Şu otada ol pygamberiň sünneti häzir aşgalany gyýypdy. Başarsaňyzdan araýyşgaça dükäňizi ejara berme. Gözüň namähreme düşmekligiň hakynda Göz derýada, bir bir dene çaýa bilýäňmi? Şony Hezreti Eli radyýallahu anhu sorapdyr. Ýa Resulallah diýipdir, gözümiz namähreme çaýa diýipdir. Onda ýa Ali diýipdir, awwalkyň aýby ýok diýipdir. Ýani awwalky diýýäni bir biygtyýar düşýär. Awwalkyň aýby ýok diýip bir sapga göz demek däl. Bir bir de gözüň çaýady şeýdämi? Şon ýalak ýerde näme etmeli diýipdir? Awwalkyň aýby ýok diýip pygamberimiz. Emma ikilenji gezek öwürläp gözleseň diýipdir, kyýamat gün gülläni Elidi gözüňe goýarlar diýip Hudaý saklasyn. Ondan gadar bir dert boljak bolýar. Şo taý ondan gaty göwräni çekmeklik gerek. Hutaýlaryň hakyna istigfar etmişe toba etmeklik gerek inşallah. Hop. Dikkat ediň bir özüň namaz okaýarsyň, ertir namazyň, agşam namazyň, ýatsy namazyň. Ymam bilen gaty okaýarsyň şeýle. Bir özüňde okaýaňda şoň sünnetinde gaty okysaň gowy, farzynda gaty okysaň gowy. Ertem iki rekat sünneti bar, gaty oky. Farzynda gaty oky. Agşamdan üç rekat witr, agşamdan üç rekatynda gaty oky, iki rekat sünnetinde. Ýatyňky külen dokuz rekatyny gaty okymaklyk gowy bir özüň bolaňda. Ýazgydyň hakynda, ýazgydyň hakynda sorapdyrlar. Ýazgydyň gürrüň bir agyr gürrüň-da. Inşallah takdyryň hakynda story goýaryn. Gabatdan şu gürrüňe gulak asyň inşallah kän gowy bolar. Ha, pişik saklamaklyk ýa mişik saklamak halaljak zat, sogaply zat. Içer maşgalaň ýagdaýyň, içer jan saglygyň zatlaryny beter gowy. Pygamber Aleyhisselam özi eden işi, ha, şu suratynda bar bu täýit eden işi, beter gowy zat. Başardygymyzdan pişik saklaýdyk inşallah. Kän sogaba galarys. Hawa, her kim haýsy bir ýerde bolsa ki ähli sünnetiň şu zada azany ýok, hätmin azan aýtsyn, sünnetini okysyn, soran da tekbir etdi, te farzyny okysyn. Eger sünnetli farz namazy bolsa. Biri ogry bolsa, hetmin şony millete tanytmaklyk gerek. Onuň munuň malyny alyp beren bolsa ýa onuň munuň başyna külah goýup beren bolsa, papak geýdirip beren bolsa, aldap gardaryp bermänliginde her surat onuň munuň malyny alýan adamy ile mälik etmeklik gerek. Hytaýa musulman dogan biri diýýär, ýazypdyr-da hamana, her kim imanyna görä, zadyna görä diýýär, togabyny alar diýýär, yhtylaf etmeli däl diýýär musulman doganlaryň özi. Men öz hakymdan geçmeklige hakym bar. Emma şerigatyň hakyndan geçmeklige meniň hakym ýok. Pygamberimiz öz hakyndan geçipdir. Şerigatyň hakyndan geçmäpdir musulman doganlar. Şu türkmen ilatyna agzalalyk, şuň hakynda her bir ahun molla öz bilýän hakyny hetmin aýtmaklyk gerek. Näce bolar ahymy? Men gözüm bilen görüpdim musulman doganym ähli sünnete ters barýar, şerigata ters barýar. Oň öz niýetini bar, o-da sogabyny alar. Günä edipdi ol-a, günä edipdi. Men-de sogabymy alaryn. Onda haka zähmet çekmegiň näme manysy musulman dogan? Munymyz ýalňyş. Süýjülik bilen, edep-ehtiram bilen aýtmaklyk gerek, diýmeklik gerek musulman dogan. Hawa, tesbiýe hesap bergiň hakynda ýaňy gürrüň geçdi musulman doganlar. Men olaň towhin edenini görmedim dogrusy. Inşallah göreýin, Allah nekem, Allah nesip etse inşallah göräp getireýin inşallah. Suleýmanjan gelibilmeýäň men näme edeýin ahym näsap seni gurdum men. Galýan çekmeklik günäkärçilik musulman doganlar. Her zat eken malyňa janyňa zerer berse ha şoň zereri bar. Gije hur gyzlary görýärsiň şeýtany bolýarsyň. Eger şonda suw çykmasa amma dişinde maksadyňa-da ýetipdirsiň. Erza-da bolupdyrsyň, barmaly ýerine barypdyrsyň, ýöne suw çykmapdyr, gosl etmekden geregi ýok. Emma ýok, näme bolanyny bileňok, turanyň öl bolupdyr, suwa düşmeli ýöne. Ha, iti öýe salmaň. Iti öýe salsaňyz, onda perişde rahmet öýe girmez. Allah saklasyn. Bir adam diýen namaz okaýar diýen, bir namaz ýagny beden napakka namaz okaýar. Namazdan namaz boljak bilen. O namaz kabul boljak däl ahy. O, o beýle bir adam o binamaz gitmän adam bolýar Hudaý saklasyn. Binamaz gitmän adam ol imanly gitmez musulman doganlar. Iblis aleyhillana Adam ata başdan gelmepdir. Hudaýyň gapyndan kowulypdyr. Bu binamaz gitýär, bu Hudaýyň Hudaýyň özüne secde etmän gitýär. Bu näme boljak ahy? Hudaý saklasyn. Bir bir aý namaz okaýar, galan wagtlar okaýar. O da şoň gürrüň. Allah saklasyn. Zakkumyň hakynda gürrüň berlipdir. Inne şejerete inne şejerete zakkumi ta'amul asim. Kuranda gelýär ki, şu zakkum diýen bag bar. Ol günäkärleň diýipdir Hudaý Taala, taamy diýipdir. Nirde? Tahruju fi aslil jahim. O cehennemiň eteginde gögerýär diýýär. Tel'uha ke'ennehu ru'usuş şeýatin. Miweleri diýýär, eýni şeýtanyň kelleleri ýalak diýipdir. Hawa. Kel muhl, eýni mis ýalak, ýagli fil butun. Iýen adam garnynda gaýnap barar şo surat Hudaý saklasyn ahyrda gorukdan barar hem şondan çykyp gitjek diýýär Hudaý saklasyn. Şol bir bir Allah Tagalaň bir gudratyndan bir gudrat o da. Hop. Ýa samadym, agay belaly Atabaý. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Tamam atýarsyň. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Elhamdülillah gowy. Gowy özüň. Gowy Mawetjan. Salamat boluň. Jan musulmanyň. Sorag. Aýda sorag, aýda. Wa aleykum assalam. Jan aýda. Bire Hawa aýda. İkisi namazyň hakynda da. Hawa. Biri şu e, hamana e, öýle mahalla ahyrky wagtyny indi ahyr wagtyny ýetipdir meselem okymalydygynyň. Ha. Ýöne bir azak tenek wagt bar. Ýa şonda diýende bir öňçäk fakat e, şu farzyna ýetişjek bolup sünnetden öňçäk farzyny okysak müşgil barmy şoň? Wagtyň bolmasa sünnet okym, wagtyň bolmasa sünnet okymaklyga fakat farzyňy okyşa. Hawa. Fakat farzyňy oky. Ha, sonra başga? sünnetler okyp gerekýärmi? Ýok, oň kazasy ýok. Fakat istigfar etmek bolýar. Ýok, okymak gerek däl. Ha, gerekýär. Gerek däl. Istigfar Ondan etmeli soňam ýöne. şu Jan. Aha. Aha. Jan. Aha. Aýda. Ondan şu e, farz farz namazlarda da Hawa. şu e, iki reket oturmaly ama dört reket farzda. Hawa. Şuny e, okypdyrsyň, e, oturma oturmandyrsyň, e, oturypdyrsyň, onam defek Wah, men çaşyrdym da özümi. Aýda, bira oýlana aýby ýok, aýda. Bir bir Bolýan. bir Öňçe Biraz şunu oýlan. sorajakdym ha. Bu handa Biraz çaşma. biraz Şu aýby ýok. boldum da özüm. Näce Zatçy bolduň? e, memleketde e, Hawa. ha başla. Iki reketde oturmandyrsyň. Aha. Indi sen e, turupdyrsyň. Ondan Ha. sonra indi sen şu üçünji reketde oturmaly da, dogry dälmi? Ýok. Namazyň ahyry üç rekat bolsa, üçünji rekatda oturýaň. Eýwa. Namazyň ahyrynda oturmaly. Üç bolsun, dört bolsun park etmeýär. Ahyrynda oturýarsyň. Ettehiýatyny okaýarsyň, sag tarapyňa salam berýärsiň. Iki tarap sejde etýärsiň. Aşa ettehiýaty ta ahyrynda okyp salam berýär. Tamam bolýar. Internete gitdi. Musulman dogan sen sesini eşidýäňmi? Hawa. Jan, gowmy halyňyz? Hudaýa şükür, Hafez jan armada. Ahli bar, sag otyrsyň. Gurgundyr. Ahli jan, Nurmatjan aýda işiň bolsa. Birki däne soragym bardy. Hawa, aýda. Şi ýürek howlugmaň özi bir zikir zady barmy? Hawa bar. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Hasbunallahu Allah bize kafi we ni'mel wekil. Ne bela, ne gadar aňyrbaş gawy iş dogrulaýan diýip aýtdygyň. Şony düşünip okysaň, şoň berekedine ýürek howlukmaň aýrylýar. Hop, başa. Dişagyryň bir has bir öz nusgasy bar, mende ony wagt ýadymda ýok. Şol Mufti Merdaýyndan bir sorap gör aga, bolýamy? Has bir nusgasy. Hawa-da, tarap owal dekap berip beren adam bolsa, şondan neme näme çykarýan puly şeýle sermaýasynyň üstüne gelýär dagy, şeýle dälmi? Ser Hawa, hawa. Şu şoňa çöl etýän dogry şo. Şony bermeli. Şony şony bermeli hawa. Ýok bermeli. Hatda weze bir sürü adamlaň bar ahim. Bir sürü adamlaň ýaňky ol edafa maşyny bolýar-da bilýäň. Hamana şaýat bir däne bar 5 däne hijja çarhy bolsun bilýäň. Da şol ýa ýamana taram pasažy bolsun. Şoň bar ahim ýa şu 5 däne hijja çarhyň gyýmatyny bermeli, ýa şu deramatynyň 40-dan birini bermeli. Ol bana pasažy bar tarap hamana 40 däne 50 däne pasažy bar bilýäň. Hamana tükenleri bar da. Ýa şu külli sahtymanyň bar gyýmatyny bermeli, ýa şu deramadynyň 40-dan birini bermeli. Şo suratda. Hawa, şeýle hawa. Hawa. Hop. Hop. Hawa. Hop. Hop. Hawda etdi. Wede sen şuny şu arada başga birine berip birini beripdiň da şu wagt. O şu wagt şuny bermeklikde sen hop başga birine bermäpdirsiň. Sen hop ýene-de Hudaý Tagalaň Kerim, mundan feska men zerer çekjek bolup duraňok. Zerer çekýäňmi? Sen bar ahym muny sora men daýrekden bir sora bir darlykdan sorap bereýin inşallah bolýa muny bilemak. Ýa maňa Men bir sorap göreýin bolýamy? Sorap göreýin. Bir göreýin. Bolýar, bir göreýin inşallah bolýar. Sorap göreýin. Bolýar, bolýar nobatlardan bolýar, bilýän. Allah ýaran bolsun. Hop, soraglara baraýly. Sorag etýäniň sesi gelmeýän bolsa internetiň diýip dogan. Ene atalar iki oglan uşak arasynda bar. Parh goýýar, olaka günäkärçilik. Hawa, bu taýda biri Alla lanet etsin diýse bet doga edipdir. Onda Alla hidaýat etsin diýip bize doga edeýli. Hop. Hawa, her kim bilmeýän bir zady inkar eden, ony kafir diýmek dogry däl. Ene-ata iki oglan uşak arasynda parh goýýar, gaty günäkär. Ýa gaty günäkär. Suralaryň arasynda Allahu Ekber diýilmeýär. Tekbir itek gitýän gögüň galýan seždäň arasynda şonda hak etmeli. Tekbir ýaky Allahu Ekberler aýtmaly. Çadyrda namaz jemaat okymaklyk gapdalynda metjit bolup durka dogry däl. Gaty günäkärçilik. Hawa, gynansakda nagadarlar bir nahaýat bir binamyslyk edip kesip ýerler. Gol puç ýene bir zat edip türkmeniň namysyny oýnaga salyp Hudaý saklasyn. Türkmen binamys diýip sögen ýerinde ölen ýerdir. Emma nagadarlar çyndan beter belasy binamys bolupdyr ki, onuň munuň fala bir ýygnamak üçin şeýdip kesip ýerler. Hawa, bir gulak gulak şaňlaýar-da bilýäňmi? Gulak şaňlanda seni biri ýatlaýar diýýär-de. Şol hadysda gelýär diýip, Pygamber Hudaýam diýipdir, her wagt eke gulagyň şaňlanda seni şu biri ýatladygy diýipdir. Onsoň şonda Allahumma salli ala Muhammed we ala men zekereni diýmeli. Şu salawaty ibermeli. Hadysda bar zat şu. Zenana jemaat saçyna adamsyndan çilim näme reňk bolsa guramaly. Ha sogaby bar şoňa. Diňe adamsyndan çilim bolsun ýene. Namaz okanyň okamadyň bilmedik bolsaň gardaş forum forum sorag bar. Hawa. Şekiň köpüne amal et. Şekiň köpüsi nirä? Okymadyk bolsaň gitde oky. Özüň biraz oýlanma bolýarsyň. Haýsy daň parti. Bir oglan ma namaz okaýanak diýe, bir namaz okaýar diýe. Ene-ata şoňa parh goýmaklygy edebinden çirim, terbiýesinden çirim, hormatyndan çirim, ýa bir dogry ýola gelsin diýip parh goýsa goýsun. Emma mal bölmede ýene bir zatda ara kine kudurat dünýäň malyndan çirim doganlarynyň arasynda oklamasynlar. Mugarrat menheç derdi koja men düşünmedim aýtýanyňy. Bolar inşallah bolar. Musulman doganymyzyň nenesi ICU-da ýatan bolmaly. ICU-da doga edeliň inşallah taala. Hop. Hawa, töwerekde başga biriniň ýeri bolmasa, marta bolsa, dag-dümende bolsa gazyp tapýarsyňyz. Nesip etsin, ýöne bäşden birini garyplara beriň ýöne. Namaz, ertir namazy gün dogýança okaýsaň bolýar. Gün dogýança. Muny bolýamy aýdan zadym? Subhanallah. Namaz okaýan diýipdir. Ýöne diýipdir, dädeme şoň sogaby barasy beresim gelenok diýýär. Subhanallah. Içinde ýakam bolmasa. Gardaş, oglan uşak näme etse haýyrdan dädesine barýar. Seň elindäki zat däl ol. Düşünmedim şu mugarraty men hiç ýaňy düşünmedim. Perşenbe günleri üýşüp diýýär, huwalla diýip aýtýarlar diýýär. Şol ýaňky Seýfiýe doganlygymyz. Gynansa-da olaň alyp barýan tertibi sünnete mutabyk däl. Olaň jebine goşulyşma. Ehtiýatly zohryň günüň awwal-da geçdi. Kümmetde, Akgalada bu zatlarda ätseň geregi ýok. Kyýamat güni jism we ruh bile bolýar. Hemmesi bileje Hudaý Tagalaň huzuryna barmaly. Sen wehhabimi diýipdir, ýok musulman, men hanefi mezhebimi. Wehhabileň öwünde durun elhamdülillah. Namazyň okyjak bolsaň, namazyňa doga et. Gawy adam bilen oturyş. Gawy adam bilen turuş. Allah Taala özüň ýalbar, inşallah Taala otam güne güne gaýymlaşarsyň inşallah Taala. Eýýuby Taç Mehmediden ýok. Belli bir habar ýok. Zenanaň saçynyň gürrüňi ýaňy geçdi. Munuň bu gürrüň owal geçdi. Garz beren bolsun, dikkat ediň öze. Bir-birine garz beripdir. Näçe hamana? Ferezen hamana 5 milyon. Näçe geçipdir? 20 ýyl. 20 ýyl geçipdir, tamam 5 milyon, näme 5 milyon berjek bolsa bolmaz ahyry. Nagt oňa zerer beripdir. Garz diýilýän zatlar şu ber diýen gün urlap bermeli. Şo suratynda bar ahym oň gewünini görme bolar. O bende saňa jogap diýip bar beripdir, sen-de ony şol syhlajak bolsaň, daglajak bolsaň bu gaty ýaman bolar. Hop. Assalamualaikum. Ya Allah. Selamu aleýkum. Selamu aleýkum. Selamu aleýkum. Assalamu aleýkum ussat. Wa aleýkum Ahmetjan gawmy? Gawdan ussat, gawdan armallah. Samatyň, gaw beçerler. Ýagşymy hal oka? Gawdan mazagym. Hudaýa şükür. Men sawuklap, şuma gawuşym täze bir dorasyny geçirdim. Indi ahyrragy bu hordam berip diýip. Ussat ýana, men bakyn aljakka. Jan. Ýaňy şu namähremiň ornuny zat görüp gördüm-de. Ha. Hazreti Abdullah aýdylaryny. Men dogrusy bakyn şereketde Räsi şereket hop mudir amil la sahip şereket. Men bakyn dowumy bulatýaňmy? Ha. Estaklamy da kolan oň elinde. Dogry. O hem bakyn men bakyn hemkarym hemce ilerkile. Dogry. Dogrymy? Ondan mutäessifana özüne kän aýtdym. Ýene şu aňdan zıpta aňlamak zinany sapam etýär. Onu bildi forum forum bakın tip goýýarlar, hop bilýärmi? O men şoňa hop bilýän ki inşallah dersini bilýän ki. Böyle şip hot bu hot göz ýansyn bada sen ersen evvel sok gitýän ta heşte şap haftyň şap şlanýany da ýaňmy? Dogry. O taýda bir namazhana bar. Namazhana haýda bagyldy. Elhamdülillah özüm faal etdim. Bir kişiden bakyn musulman doganlarym bar, ýagny e, olar bakyn da e, şolar özüm bakyn alyp şu namazhana faal etdim. Indi men aýtýan, men o taýda namaz okaýan, bu taýda gelip on bular görüp durýan-da, bir form bakyn da imam tuturýar men näme diýim, ussat. Hawada sen awal ahyra Hudaýtadan doga et, Ýa Allah maňa bir arassa iş ber diý. Bir işi ki mundan arassa bolsun, hem dinim bolsun ýa Allah, hem dünýäm bolsun, ýa Allah meni goryjak ýeriňe ýa Allah tabşyr diýip, ält diýip doga et-de gel. Şeýle bir ýerde başardygyňdan çarlap çykjak bol. Ýöne iş tapýançaň işle, inşallah sen Allah Tagala ýalbar, onsoň inşallah Hudaý saňa ýol açar. O ikilenjiden heniz taýda gezip ýörsiň, taýda gezip ýörsiň, elinden gelýän mygdarça gaýym durarsyň. O bir wagtda adamçylyk da bir hata bolýar, istigfar et, Hudaý Teala Erhamur Rahimin. Ýo, ahyba, men ma. Öz wakyna men şu mudir defterim bilýäňmi? Bilýän, bilýän. Seň ýagdaýdan habarym bar. Ýek, ha şol, asylma. Ýani men men gymylasam bakyn, bir gapdan zyana, o gapdan zyana, bir gapdan zyana, asylma, o men näme diýen şu, hot hot Sen inşallah doga et, Allah Tagaladan saňa arassaja iş bersin. Bu taýda näme ýagdaý bolsa, kutaýlyň hakyna istigfar et diýer, bolýa. Ýani, hawa, kän doga etdim, belkim ýa Allah. Bir ýene bir salma sisaniýi. Men dogrusy bakayım, bir sene gitdim memuriyete, o hem saat ýazda işläp geldim, gulak asýaňmy? O şu geldim bak şu defteriň gelimde, mudir amen nätdiyse, şu kafenin aç akanjyk men maşynyň öňünde şuňa keýik goýdy bilýäňmi? Keýik goýdy. O maňa aýtdy, Emin diýdi, da küçük münawal diýdi, geçin teweldim mat diýdi, men şoň keýigi diýdi, bilýäňmi? Hop, meni hop, geçin tewel diýdi, geçin teweldim diýdi. Oň şony men maşynyň içine goý, äbe goýdy. Men dogrusyny kynam men, eý bilemok, şony alyp gaýdardym da, oň şony ýa men alyp gaýtdym. Indi aýtjak bolýan-da, şony, bilýäňmi, hop, dadymy, etrabymda bir hiç zat ýok, bilýäňmi? Ýe şony sen bak, şony bir oglum bilmesin, dadam bolsa, iýen bolsa, şony näme, oň şoň ati, hop, me, şu günä içine girýärmi? Istigfar ediň, sen şony garyplara bermelmişdiň, özüň iýmelimişdiň. Istigfar ediň, Allah Tagala mähriban. Dogrusu bak, şony asla. Hawa, hop, haýyr. Jazakumullah haýran. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmetullah. Eçerleriňe salam diý. Eçerleriňe salam diý dost. Bolýa salam bol. Salam bol. Sen salam, assalamu alaykum. Hany oglan, sesim barýarmy? Salam alaykum. Sesim bar. Wa alaykum salam. Gowmy halyň? Bar diýdim. Gowmy özüň? Gurunçylyk haçan Soraň bolsa aýdaň. Sualym batdy. Şoň hulasarak bir aýdyp beraseň. Hawa. Internetim de zeýifräk elbetde. Hajy ahun şu bir adamlar bar şu şu wagtky zaman Hop. Hop. Näme meselem be unwany selef diýip bir beripbäň oham işim ýok ders bilen beripbäň oham yzyndan näme etýäň Sesiň owa tarapa Sesiň owadan sesiň sesiň gaty bes bolýar düşünemak soraga. Soraga düşünemak. Sesim barýarmy? Hop, sen bagyşla bolmady bolýar. Takwa alaýly. Ya Allah. Düşünmedim. Eger zen başlayayım, eger kar kesifi mi şey diye düşünmedim. Ýaňky etýän bolsa mährem, namährem musulman dogan raýat etmeli. Şeýle eken gaçyp işlemekligi dogruja haram zat bu. Dogruja haram zat. Biziň aramda atdy bolupdyr. İran sene zady ejare berseň muşkil ýok ýere. Teheccüd mesjidi okymaklyk hawa namazdan soram namazdan öňçä dogry. Ertir namazdan öňçä bolmaýar. Ertir namaza barýaň-a, şonda teheccüd mesjidi okamak dogry däl. Hop, inşallah, o meseläniň işi ýagşy. Ony Muhsin Merdana bilen gürrüň ederis. O-da sünnet. Ehtiýatlylar bir ýerde okymaly bolsa, oňa kümmet bar, ýene bir zat bar şeýle. Ehtiýatlylar bir ýerde okymaly diýen gürrüň ýok. Öňünden dört rekat sünneti jumga bar, iki rekat farzy jumga bar, yzyndan dört rekat sünnet jumga bar. Şu derkul on rekat hetmin okylmaly. O sünnet häzir wagtda iki däne. Iki rekat aňyrda. Onda okysaň beter sogap eken. Okyman muny günäkärçiligi ýok. Hawa, irady ýok. Salam ýetir diýip aýdanyň irady ýok. Ýok, heniz hajy nesip bolanak. 100 million puly bar, bir maşyn 150 milliona nesip edýär. Hawa, maşyn alan bolsaň, maşyny nesýe satanyň aýby ýok. Emmanyň eger ýelli bolsa, ryzgy-ruzyňa oň repti ýok musulman dogan. Uzak gürrüň Gafurjan. Pygamber men etmedik bolsa etip bolýar uzak gürrüň bu mollaçylygyň gürrüňi. Mesafede namaz şikesi der derýa. Ýadyma düşdi şol hoşki bilen desseň. Arada parh ýok. Film gözlemekliň hakynda Hawa şu yslamy zat bolsa, dini zat bolsa irady ýok. Emma namährem bolsa, heleý bolsa içinde zat bolsa bu zinaýy çeşim günah kebire musulman doganım. Onda göwrämi çekmeslik gerek. Şu menhejin ne iş boldy gardaş bize? Öz soragyňy özüň düşüniň bizä düşünmedik. Bir nefer bilen iki tarap muamele etmekdir. Awalky küle fesk etme bolýan ýa başlardan hak etýär. Nur däde seňkini darlyftak berdim soragyň. Sen jogap gelip ýetenak. Yzarlaň özüňiz. Hop. Başga bir adama istihara okymaklyk asl sünnet şu ki her kim özi özüne okymaly. Asl sünnet şol. Başga birini okymaklyk bäzen jaiz diýerler, bäzen najaiz diýerler. Ijaza berýän ulamalar-da bar, ijaza bermeýänler-de bar. Hop, bir ranynda sahybyň gürrüňi owal geçdi. Hop, köpüsi bolup bardy. Hop, bular indi bolup bardy. Hop. Tak bar elini. Ya Allah. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Salam atıyorsun. Xudoya şükür gowmy ahun Ýagşy, ýagşy. Aleyküm selam. Gowmy hal? Jam musulman dogum, aýda soraň bolsa. Ahun Sesiň gelenak. Sesiň gelmeýär. Gelmeýär. Gelenak. Eren gelmeýär. Bir läze dur bir läze. Sen aýda. Musulman sen aýda. Salam aleyküm. Ahunjan gurgunmy? Sag bolsun. Jam musulman. Biz biziňki esany 3-4 dagyga tul çekerdi. Aýda. Eger işgal bolmasa. Aýda. Ha. E, elhan men hala näçe murid sen bilen Ustad Merdanyň suhananyna geldim bu goli. Hala bir nobat özüňiz bilen gürrüň etdik ki, ýene bir nobat Ustad bilen gürrüň etdim. E, Ustad bir bende Huda göter diýdi, sen diýdi, Hanefi mezhepden haryj bolýaň bu gürrüňleň bilen diýdi. Elham bizim şu sual jawabymyz we tamam zady siz elam edýäňiz. Ozal musulmançylygyň hakynda dogry däl. Ýani biz 4 däne mezhebimiz bar, hala şiäniň nobaty ýok 5 däne musulmançylygyň içinde. E, men diýjek bolýan biz şu 5 dänäň içinden haryj bolsak musulmançylykdan ki gaýtdan çykmaýak biz. Ýok çykmaýar. Dogry däl. Çyn Kur'an bilen hadis we Peygamber sallallahu kulli diýen zatlary hemmesi musulmançylygyň hakynda. E, biri bu ki siz mudam diýen ondan da elhan men eşidýän falany mewlud okuýa diýip e, şony ref etjek bolýaňyz siz zähmet çekýäňiz ýene-de wahhabile diýip bir zat agzaýaňyz. We biziň jamiamyzda Osmaniýe diýen bir zat bar. Men görjek bolýan, onuň Nakşbendi diýen bir zat siz agzaýaňyz, ýene-de bilmeýän bir-iki däne sah-sah kelemeler diýeňiz. Ýani bu nemäň içinde bu mezhebi Hanefiň içinde şular barmy ýani? Bu bize men düşünmän durun şuny. Biri bu e, awalky awalky aýdamda duraýly heniz. Bir adam dört mezhepden çykany bilen şygy bolany bilen Başga bir jamaata giren bilen dogry biz kafir diýemzak. Eme hedaýetde de bilemzak. Şu wagt dört mezhepden çykan adam ähli sünnet gaýry mukallet bolupdyr her näme bolupdyr. Ol hedaýetde de däý ýöne. Indi Sure-i Mu'minunda biz gelýek, Ahunjan bagyşlamaşan. Sure-i Mu'minunda gelýär ýani şu mu'minleň. Indi mu'minler şaýat musulmançylygyň içinde bir dereje belentde bolsun-da, bir adam iki bagan Hudaýdan gorkýar. Garagöz, sen muny menden sora. Ahun aga, nädip beý diýýäň diý. Sen muny maňa düşündirjek bolma-da. Şon Allah Taala Ýok, dostlar men düşünme seniň ýok. Men göwüňde. şony biljek bolýan. Biz elän Şon gürrüňimiz maňa sen, siziň gürrüňiz sen näme? maňa sen sen menden sora, Ahun aga diý. Näme diýip beý diýýäň diý. He, 115-nji aýat Sure-i Nisany barda oky. Ve men yuşakkikir rasule min ba'di ma tebeyyene lehul huda ve yettebi gayre sebilil mu'minin. Imanly adamlaryň ýolundan başga bir ýola giden adam Nuwellihi ma tewella dolana ýöne dolap yzy jähenneme oklar diýipdir Hudaý Taala. Imanly adamlar pygamberimiziň yz ýanyndan bärik arka arka dört mezhep bolup gaýypdyrlar. Pygamberimiz şu awwalky 300 ýylda diýanatda iliň arasynda bolan zady bilen ähli sünnet täýit edipdir. Şu ähli sünnet we jematyň tertibinden çykan adam hedaýetde däl musulman dogan. Ýa şol fasyk bolar, ýa fajyr bolar, ýa gomrah bolar, birden biri bolar. Hedaýatlylyk däl ýöne. Sözde, onam, sen şu dört mezhebiň gürrüňi, şu dört mezhepden çykanlar näme gün görüpdirler? Şu dört mezhepden çykanlar agydada sekiz guruh şular. Agydada sekiz guruh. Üç talak iki, dört mezhebiň başlygy. Üç talak diýip du, çep bir bir, çü jüdagene bir. Millete zynatdyr kesip ýerde. Tarawy iki pygamberimiziň sahabalary Hazreti Omaryň wagtynda 20 rekat edipdirler. Ejma edipdirler. Dört mezhebiň ulamalary ejma edipdirler. Bu gün kun el hüjresinde bar ahym jozba çyk ýazan kişi bolup, millete sekiz rekat okysaň bolýar diýip durlar. Hedaýet bu hamşy sahabalaryň ýoluny ep bermeklik, fukahalaryň ýoluny ep bermek. Onsoň aýtjak bolýanym sen bu gürrüňi sen bu gürrüňi bar ýeňil tutýaň-da, aý näme kafir adam ýa men kafir bolmasam boldumy onsoň şu. Kafir bolmasaň onda boldumy? Onda Ýok, fasyk ýok, diýmek Ussat näme onda? Merdani aýtdy-da diýdi, sen Hanefi mezhepden çykýaň, şol Hanefi mezhepden meselen ýene akydasy okumada haryj bolsa, aýa şony gaýry musulman hakykatdan diýip bolmaýar, dogry dälmi? Ýok, Ussat, gaýry men şony musulman diýen biljek gürrüň bolýan. ýok. Gaýry musulman diýen gürrüň ýok. Ýöne şol adam hedaýatda däl ýöne. Ha, Gomrahyýa ondan da giren adam. ussat, ýene bir zat. Enen Ussat Ahmet Didat ýa meselen Ussat Zakir Naik dagy gelýär biz meselen bäý suhanany diňleýäs-de. Şolam musulmançylygyň hakynda gürrüň edýär hemişe. Hop, hatda taraf hesaplary bäziler şolaň mesihi, ýahudi gelýärler, häzir Injilden-de hatda gelýär medrek getirýär şo gepleýär. Weli hemişe şolaň gürrüňi Musulmançylygyň hakynda hiç bir gelip däne mezhepden gürrüň etmeýär hiç muga. Musulman doganym göde, olaň öwünde kafirler otyr-da. Men şo tak barsam, musulman bolup, yslama men dawat bererin-da, mezhebe dawat bermerin. Emma soňram şo tada musulman boljak bolsa men näme ederin? Şo tada haýsy mezhep ýörip duran bolsa, şafii ýörip duran bolsa, git şafii bol diýerin. Hiç wagtda men henefi bol diýmerin. Maliki ýörip duran bolsa şo tada iňki ýakynjak ýerde. Şon dört mezhepde bir hakda. Şoň tarapynda kafirler duransoň, hop, musulmançylykdan gürrüň berme bolýar-da. Emma men musulman. Musulmançylykdan gürrüň berýän, mezhep-de ýoldan çykmaslygy bir gorag şi. Şo taýdan ki biz musulman doganlaryň ýoldan çykanyny gawaramzak, mezhepden çykmaň, ýogsam ýoldan azaşarsyňyz diýýär. Şol ýoldan azaşanlar bar şu wagt. Şu ýoldan azaşanlar inälekeň o-da Haýatul Kulub şu gözüňe döni. Şuň içindäki bagdatlar külen ähli sünnete ters. Näme üçin bela başyna gelip durdy? Çünki şular mezhepden çykan. Fakat barahym bir 40-50 ýyl mundan ozal ýazylan parçadan kitap däl ki. Şu adyň özünde-de, şu günjüň özünde-de jüzbe paýlady. Şu günjüň özünde post goýdular. Kemal Tokçulyk bu bir gomrahy. Hanyki iki agyny dolduryp Ibn Teýmiýe men kabul etýän diýýär. Kuran hadysdan delil bolmaly diýýär. Sen o-da diýýär men ýaly ahun diýýär. Sen kim o kim? Sen hiç bir däne kitap ýazan zadyň ýok. Gelip öz Ibn Teýmiýe meňzedip dur. Bilmeýän Ymamy Gazaly hylap edip dur. Ola-da biz ýalak adamdy. Ola nirde, sen nirde? Sen heniz bar hem bolan bolan hüjresinde Hedaýa tek dört jylt ders berýär. Şony heniz hiç bir ahunyň ders alan adam däl. Hüjresinde Seýi Buhary ders berýär, Seýi Muslim ders berýär. Hiç bir ussatdan ders alan adam däl. Şu adamlar eken gelseň şu günki şeýdip durlar. Olaň alyp barýan ýoly gaty ýalňyş musulman dogan. Gaty ýalňyş. Indi ýene bir diýjek zadym bar Ahunjan bagyşla munda diýäýin men. Ja. Neme Nasreddin şahyň zamanynda bir pezeşki bar 10 ýyl şoň derbarynda gelip hyzmat edýär. Edward Ýakub Pulak diýe otrişi şo. Şu bir sefernamasy bar Iranda çap bolupdyr Sefername Pulak diýe. Men diýe türkmeniň içine gitdim diýe. Türkmeniň diýe uly taýpalary diýe ýomut bilen gökleň diýe. Şyla diýe bir syry yhtylafatlary bar diýe. Men diýe şylaň guşuny çekenini werdim diýe. Şu hatar hatar guşuny gadym näme jeňiň kanuny barmyş gelip näme näçe gün durýamyş şyla gurýamyş soň eýlany jeň. Şyla diýe amada boldyla diýe jeň etsinle diýe. Soň diýe bulaň diýe habarçylary aňyrdan geldi diýe. Diýdi diýýär, döwleti merkezi bilipdir, siz uruş etjek bolýaňyz, guşunyny ýollapdyr, a biz şu türkmenleri tar-mar edeliň diýip. Şöýde diýýär, men nabawerana werdim diýýär, şu iki däne guşun iki biri bile diýýär, sowaşjak bolýar diýýär, gelip birigip diýýär, gidip däne şu döwleti merkeziň nemesi bilen jeň etdiler diýýär. Men diýýär, henuz diýýär, ne taryhda şuny okydym diýýär, ne elä şu döwran muasyrda ki öz zamanynda men werdim şuny diýýär. Bular diýýär, näjüre bir jemaatmyş diýýär. Weli meniň munuň yzyndaky aýtjak zadym näme Ahunjan? Elhan men görýän siz ha live goýýaňyz. Ýene-de hala näçe nefer men jawallary görýän hala atlaryny bilmeýän. Weli gördüm hala Abdul Gafur diýe ýa şoňa meňzeş Çaryýar diýe gara sakgal oglan. Elhan bir risanale ki biz şony istifade edip duruk. Halaty umumiýet tapypdyr. Ýani Her kim, ýagny paýynterin seti sawat, balaterin gelip däni özüni şiri dükmäni urýa däni siziň diýmişiňiz falowery üýşürip dänim bir siri zatlary elam edýä. Men elän şu zatlary ki görýän ussat yzyny hemçin bir gowy görmeýän şunuň. Şon men gorkýan bir dergiri bir täassuby hoşk we bija hala diýende her kimiň özüne görä bir Bäş nefer gowy göreni bar, ala arkasy bar. Men bir haýyşym şu ki, eger biz wagan gelip agzybirçilige ýetjek bolsak, şuny haýyş edýän, meselem siz bilen sowal-jogap goýýaňyz, hop, halam men-de geldim, o gün ussat bilen bir süri gürrüňler etdim we siziň bilen-de o gün bir gürrüňler etdim. Weli men diýjek bolýan ki, eger mümkin bolsa, şu soragyňyzy fakat şu sowal-jogap bolsun. Şon eger gelip haşiýeýi zatlar boljak bolsa, biz gelip ýani ol wahabi, ol osmani, ol mowlud okaýar, ol Pylan tir taýfadan aýa men sofy diýip hop. Menim nazarime men elen ammi hiç muňa şek ýok men sawadym o hatda-da däl weli men ol gören zadym we aýamyza ittifak düşlegi oňa ýagynym bar näme diýip bula beter tont berhurd edile biri biri bile. Maňa ijaza beren keplemän. Siz siz gürrüň. Men fat şuny diýdim indi men hoşlaşaýyn siz bilen. Men şo diýjek zadym şudy. Eliňiz agyrmasyn. Salam Otur, aleyküm. otur men aýtýan zadym o. Gitme da otur. Ha, dogry Jogap bolýar. galdy. Tamam, wagt wagt Jogap. alman men şon men Ussat Merdanyň Ýok, nefesine men gelende öň kän bir sen ýalňyş zatlar öň diýip sen bile meni gelip gepledim. keplemeli la. Bir maňlaýymy däp otursam men gowy keplejek-dä, şeýdämi? Sen aýtýarsyň ki, fakat mesaýyla jogap bermeli diýýäň. Hop, gelýär biri Seýfiýe doganlardan soraýar. Wagtyky bir adam namazym näme bolanda men namazyň bolmaýar, öwrüläp okymyl diýip şoňa jogap bermeklik maňa wezipe bolup düşýän bolsa, Wagty keme musulman dogan gelýä men seýfiýä girjek diýe. Men wagty bilip durun halap sünnetligini. Ştada aýtmasam, bu-da bir hyýanat der dinde. Bu-da bir sorag da. Men alahyň gelip özüm seýfiden kepläme. Ýa sen şu atamana men ýaňy sorag atdyň orta keplediň. Gaýry mukalletlerden agzadyň. Hop men görüp durun aga bir adam wagty men namazym pozulanda namazyň palan ýeri dogry däl munyň bu ýeri dogry bu ýeri dogry diýip biz mesal aýdyp durus. Wagty keme musulman zamamda biziň musulman doganlarymyzy Gaýry mukallid etmeýän bir zat bilen gelip suratynda gomrah ýagaşyny alyp barýanlar, muň hakynda men aýtmaýyn. Bolmaz ahymy seň aýtýan zadyň. Wagty gelip soralýar, mowludyň gürrüňini şu gürrüňde bir sorasa men azyndan bir aýtma bolýan. Indiki jelse ýene bir sorasa ýene bir aýtma bolýan. Onam aýtjak bolýan seň bu duýgyň ki gelip bir saat live goýýar bu taýda mesal ihtilafy ýagdam onda näme edeýin onda haky basyraýynmy? Görüp dur musulman doganjygym halap sünnet barýar, hanap henefi mezhep barýar. Aý, agzalalyk boldy ýa bir zat diýip, zat diýmäýinmi, ertir kyýamat güni näme jogap bermeli. Bir-ä bir gürrüň. Ikilenjiden-de, seň aýtýan gürrüňseşiň yzy näme bolar, men muň yzy bilen işim ýok, gardaş. Men gara gaýgym özüm, öwçe özüm nejat berjek. Ikilenjiden-de, şu türkmen iliň nejatyna men gaty höwes, gaty ýüregim agyrýar. Ýöne, şu wagt elli-altmyş ýyl bäri biziň türkmen ilatynda dindarçylyk bar, metjit bar, jymgy bar, jemagat bar. Eger bagan şu diýanaty ki şu türkmenler ýaýrapdyr, çyndan bir hakykatdan çürim kuwwatly bolsa, batylyň öňünde bar edermençilik bolsa, biz türkmençilik, musulmançylyk elden bermerdik. Göze görnüp dur ki biz dargap barýas, çaşyp barýas. Oňa meň düşünen zadym şi, türkmen näme diýipdir? Bulanmasa durlan bor diýipdir. Bulanjagyny gaw bulandy. Indi elhamdülillah durlanyp barşy-da, biziň türkmen ilimiz hemme ahunlara gawmyka diýerdi. Ahun allamar diýerdi. Hemme ahun dost dogry diýerdi. Emma gördüler ki ýok, ahunyň-da allaýany bar, ahunyň-da ýol oýnaýany bar, ahunyň-da dünýäni çapýany bar. Sen ahunyň dogrusy ýok diýmän durlar soňra. Ondan şu taýdan inşallah tarap biz şu türkmeniň öz naklyna bulanmasa durlan bar. Men gözüme görünip duran zatçy. Elhamdülillah günde günaşa 100 nefer 100 neferden gelip dur. Türkmen iliň gözi açylyp barýar. Men ýagynym bar, şu alyp barýan ýoluma. Meň ýagynym bar, şu bütin Türkmenistana gelsin meň kelasymda otursynlar we-de şu wagt şulaň ellerinde dagy jymga bar, jamaat bar, metjit bar, ýene bir zat bar. Emma men gözüm bilen görüp durun-a, milleti hedaýat edip, gawylandyryp, kuwwata getirip, metjitleri dolduryp başarman durlar. Başarman durlar. Men aýtýan, edda aýtýan, men başarýan şony diýýän. Her kim meň jelesäme gelsin, men bilen bolsun, meň jeresime şereket etsin, sen şoň gör şol adamyň awwal-ahyralla ýüreginde düzelmeklik bar bolsa, sen düzelişini görseň. Şular düzüp başaranak. Näme diýip? Ba näme diýipdi-de şi? Haramy meňzeşi köpsi iýýä. Haramy meňzeşe ämin diýerler. Kabul bolsun diýerler. Allah kuwwat berýärler. Hudaýyň gözünden düşüwli, näpar muňa aýtýan hem milletiň kepini etmeli, ýüregini etmeli ahyry. Näpar ýüregini etmeli bilýäňmi? Hemme diýip aýdamak, elhamdülillah basylgy ýatan şirli ekän, basylgy ýatan ýolbarsly ekän, ýüze çykybilen akla. Emma gynansak şular köplenç göze görünýärler illa maşallah. Şula Hanefi mezhepde haram bolan zatdan, haram emele şular zatdan, bedgatdan şuňa meňzeşden gewreni çekenak. Näme diýip biziň hüjrelerimiz boşap barýar? Näme metjitlerimiz boşady? Näme jawanlarymyz şeýledi? Çünki sure Inna a'teýnäkel köwseriň ahyrynda Rabbymyz Allasa näme diýýär? Inne şäniýeke wel abter. Eý Muhammed Mustafa, seniň duşmanyň gury kesik diýipdir. Şu günki gün ummaty Muhammed aleyhisselamyň sünnetine biz ahun mollalaryň nagadarlar duşman bolugly. Bedgaty ýörtýän bolugly. Bedgata ämin diýen bolugly. Bedgata kabul bolsun diýen bolugly. Betbagty ştadan gelgidi. Onça daýy meň üçin adam musulmanyň sözüni gysgaldaýyn. Tadamanyňky dogry diýanat orta gelmese biz düzelmeýäs. Meň ulakan zähmetim şo dogry diýanaty getirjek. Özüm başardygymdan amyl boljak bolýan. Millete-de şony getirjek bolýan. Tadamanyňky türkmen şo dogry diýanata gelmese ak gün görermika diýme hiç wagtda. Şoňa getirmeklige zähmet çekmeli. Bu ol bir zat diýip, o bir zat diýip agzalalyk bolupdy, agzalalyk bolsa bolsun. Şony biz agzala däp oturyp dargap barýas da şeýdem. Ondan inşallah umyt bar. Hudaý taala ýol açar öz. Inşallah hala biz ussat inşallah sen bilen ussat Merdaniye ki biz husny zennimiz bar we umyt bar ki bir ittifakly düşsün hala o ýaňky diýen men nemelem hala Nakşbendi diýen näme diýen sopuçylyk diýen hala menim öz dädem sopy abam sopy diýe aňrymyz hemme sopy bizim men Garahoja obasyndan özüm Oň dakynda weli men aýdaýyn wede. Men görjek bolýan ki Wede şu wagt men men şu Men aýdaýyn ejazat wede. Bunda hiç bir bir-birine ters däl wede. Men şu wagt awalam musulman. Ikilenji men ehli sünnet. Üçlenji men hanefi. Hanefi mezhebinde men tebliği gören. Hanefi mezhebinde sowçuluk da bar. Şular bir-birine garşy zat. Hamana wede sen nireçi? İrançy. İranda nireçi? Gulustançy. Gulustanda nireçi? Kelala. Kelalda nireçi? Garahoja. Garahoja nirende? Palan ýerinde. Şular bir-birine tersmi? Ters da. Bu da şu zatlar, bu da bir-birine ters zat däl. Ýöne her gaýsy şol awal diýanat ugurda bir şobe bolup gaýdypdyr. Şol ugurda bana hem bir zähmet çekmek gerek inşallah. Haýyrdyr inşallah inşallah ki Hudaý ejir bersin diget ýoluňyzam ak bolsun esselan biz eger gelýek ehtimalan bir gaty gepleyek ýa bir zatlar diýek sirfen bu hatyr ki siziň bilen hem fikir ýani bir siri bagyşlaň çaplus adamla mutmellik adamla gelýe dänim Bihudi hat berýedänim bir näme diýäýin, bihud bihud gürrüňleri diýeler. Meniň nazarymda ol iki ýüreginde biraz dert bar, ol gelip näme şu derdi elam edýär, ta gelip näme, meselem siziň bernamalaryňyzy Hudaý nekerde gelip näme muhtel etjek bolup, ýok, size gelip zerbe urjak bolup. Biz o guruhdan däl inşallah. Biz fakat Ittifakan şu ýüregimizde bir agyry bar, şony elam etjek bolýar. Ýok, haýyş etýän. Ittifakan öňküsi gelende-de kän mesele açyklamakdan sebäp bolduň. Bu diňe şeýle men adam ýüz gözünden aňlaýan kepleşinden aňlaýan elhamdülillah. Käşgem şeýle bolsun. Ýani biziň gastymy garazymy şol bagyşlaň wagt kän gitdi şon geçen siri men Ussat Merdanyň nemesine gidemde diýdiler bu suhanraniýe gelýär bagyşlaň bu muzahref gürrüňe diýýär. Biz ki Ussat Merdanyň jelesinde fakat näçe dana aýa okudyk. Hatda Ussat Merdany diýdi mutassybana göter diýdi aý diýdi bu Kurany gowy okumaýdy men munuň ýüzüni gyzart gyzart nime gyzartmajak boldum özüm. Men ki alym ki däl ki gat'an Kuranyň bu dagar aýasy bilen men bir towar ýerinde ýalňyşyk okaryn ýa gat'an men gyraatym zeýifdir. Ýüzüň ak bolsun. Biz de ýüregimiz siz ýanak agyrýa ki şu jamy Hawa hawa. Gelip ýani şu sözüne sefa ýetsin ýani. Ýüzüň ýüzüň ak bolsun elhamdülillah diýtgalaň bineşden gawy şi mesaýlerdeki jamaada başla açyklanmaly bilýäňmi? Açyklanmaly sen ýanak jawan oglanlar şoňa gawy sebäp bolýaňyz heworen gawy. Ýok, pi, pise ýazmasyn diýen. Şon Ustad Ebul Ala Mawdudi iştibat meselem bir kitap ýazýar, Elale Enetaty Muslimin diýip. Ozalky bakyş meýle weli dunýa islamda wagaýan şu kitap kulak etdi. Nädip gelip däni dogry Rönesansdan elam edýär diýýär, mesihiýet şüjre bolup beýinden gitdi diýýär. Mutäessifane elam biz şony öz jamaýymyzda men ehsas edýän. Gep uzaga çekýär. Şoňa giripdirikmika diýen men gorkýan. O kitaby kesen aýtýaň ol Seýit Abul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleýhiň kitaby. Ha, ha, dogry dogry Nedewi, ussat Nedewi dogry dogry. Şo kitapda men-de okydym şony. Şo kitaby dört okyp çykdym. Alem şoňa meňzeşdir özä. Hawa. Üç okyp çykdym şo kitaby. We şo kitaby okyp men gaty umydwar boldum. Şo kitapda-da taryhy islam hem bala paýym bolupdyr, bala paýym bolupdyr. Biz şo etek gaçanyny görüp durus, inşallah aýaga galarys inşallah taala. Hatda şo kitaby mesihilere gelip ýani täkdir teşekkür edýärler. Çe birisi bu musulmanlar, ýani men-de şony bir dogry okudym, hala kän okumadym. Weli diýjek bolýan, ýani biziň jamaämiziň gelen derdi tagryban şolaň diýen zatlary bilen bir, ýani şol hemişe hokum bir dänede, iki däneki däl ki. Jamaamyzyň derdi şol, eşidýäňmi? Jamaamyzyň derdi şol. Derman näme? Dogry diýanat. Dogry diýanaty ortak getirmeli. Dogry diýanatda ulamalar ortak gelmeli. Dogry diýanatda başlygy bolmasa, jamaa düzelmeýär musulman dogan. Fakat men ýene bir haýyş edýän, biz tamamy ussatly we ahully ki, çi geçipdirle, çi elän barla, ehýanan ägidelere bir mygdar muşkili bar. Men haýyş edýän şolar bile ehtiram bilen berhurt bolsun. Näme diýip, bilahyra şolaňam özüne görä gowy göreni bar diýip, şaýat şoladam meselen diýen dogry ýola gelip girjek. Weli şu täessufy, nime täessuby bija gelip näme şola set bolmasyn diýende, meniň nezerime ehtiram bile, ýuwaşlyk bile, hatda şu ýuwaşlygy men Ustad Merdanyň ýanynda da metre etdim. Şuda, ýani jamiäni biz gelip näme hanjara, nahanjariýa salmalyň, ýuwaşlyk bile gadam bi gadam öňe gideliň. Inşallah wede bize başardygymyzdan hemişe tabşyryp durşum, meň tamam kliplerimde gözleseň, men başardygymdan, awala men şurukünende däl hiç wagtda. Umuman o tarapdan bir ehanat bolýar, bir zat bolýar, bir zat sebäp bolýar. Men hemişe iki zady men öz şägirtlerime tabşyran, biri ahlak, bir-de yhlas. Hudaý üçin bolmaklyk, Hudaý üçin keplemeklik, Hudaý üçin zähmet çekmek, bir-de hoş ahlagy gerek. Şu iki zat bolmasa barahym, alyp barýan ýoluň hak-da bolsa, sen şeýtana kömekçi bolýarsyň ojra bolup. Eý siziň diýen gürrüňiň hakynda Hudaý Tagala Resulullah diýede sen diýe eger diýe hoş ahlak bolmasaň seniň töweregiňden dargardylar diýede. Dogry dogry dogry. Bu beter mäkäm gürrüň eý görüm. Mahsusan tebligiň içinde ahlak bilen, ýuwaşlyk bilen, ýumşaklyk we güler ýüz mahsusan harfi awweli urýar. Biz haýyş edýek her kim şu ýola girýär, hatda gal nefsini kontrol etsin şo Zalemna enfusena diýip Hudaýdan çürüýen bolsa aga şo kutah gelsin ýani jedel etmesin hiç. Çün jedel etjek bolsa gatdan kän adamlary men nezerime enhirafa çekerim haýy. Men wagtyňyzy kän almaýyn bagyşlaň. Men hoşlaşaýyn siz bilen. Salamun aleýkum. Waleýkim salam. Bolýar. Men düzeltmerim hiç moga ýok. Bagyşlaň özüňiz uragaýyň eger mümkin bolsa. Seň adyň näme gelýärdi? Men Abdulkerim Gylyçy. Boldy sag ol Kerimjan. Tamam inşallah. Vurdum. Bolýar bolýar. Musulman ogly gowmy sen? Sesim barýamy? Samatyňmy? Hudaýa şükür gowdamy? Alhamdulillah. Jam musulmanlygyň soraň bolsa aýda. Men bir iki soalym bardy. Hawa. Owalky ýa şu pygamberler ölse, ýa bilmem şehitler ýa karylar diýe şu ölenden soň şonuň jesetlerini Hudaýjan diýipdir diýe mähfuz saklar diýipdir diýe şu näme harap bolmadan üçin mütelaşi bolmadan zatdan şu janawarlardan. Şu näme zady bar diýende illeti. Illet ýok o tada. Hudaý Tagalaň hokmy da. Şony pygamber hadysynda gelipdir, Innallaha harrama alal ard. Allah Tagala ýere haram etdi pygamberleň jesedini iýmekligi diýip. O Hudaý Tagalaň ýere beren hokmy we şol şöhadalara zatlara bar bil tebe Olarda bir ulakan sylag hormat şo. Pygamberler asyl dogry pygamber ýoluna düşenler olar şoňa taby bolup şeýle bir keramat şolardan bar görünýär. Şonda bir sylag hormat. Ruhlar näjre bolýar? Ruhlaň gürrüň jüdägäne da. Ruhlaň ýagdaýlary fark etýär. Pygamberleň ruhlarynyň derejesi fark etýär. Şehitleň ruhy şi barşyna jennete girýär diýýär. Umum jennetileň ruhlary jennetiň gapdalyny gözläp durýarlar diýýär. Her haýsy öz derejesine görä fark etýär. Ha. Hop, başga soraň bardymy? Ýok, häzir şehit bolýdy, jaň edýärler. Şu jaň edenden näçe wagtdan soň ne nepşe gabr edýärler, zady nämedir o. Jesedini öz keşwerine geljek bolanda şo jeset äňidem ne ganna. bar diýdi bilýäňmi? Ha dogrudyr, dogrudyr. Ha, ýa Hudaý Taala şolar beren keramaty da. Ha, dogry aýtýarlar. Şonda bir Hudaý Taala beren diýilýär. Hudaý Taala öz hukmy da. Ruh barmy ýa ýokmy diýjek bolýan şo muga diýende. Ýok, jesetde ruh ýok. Ýöne jeset bilen ruhuň irtibaty beter gawy bolýar diýýär olarda. Atdy umumy musulmanlardan gawy bolýar diýýär. Hamana gözde perezen. Düşündirmeni şem aýtýan da. Şu wagt sakgally-da janma. Ýöne hiç zady bilenak, gyzgynda bilen sowugda bilenak. Onsoň bu taňda-da jan bar. Bu taňda-da jan bar. Her gaýsy birini fark etýär dämi? Her gaýsynyň jany fark etýär, bilýäňmi? Oň ola-da şo bir öz derejesine görä şolaň ruhlarynyň täalluky jeset bilen fark etýär diýýär bir-birinden. Şeýitleňki göňde bolýar. Pygamberleňki ondan-da göňde bolýar diýýär. Şo jüre. Oň eliňe arman. Onda o sowalim şu ahulla ahullaň edip beren işlerini ýene şu jamieden çürin zähmet çekile. Ha. Şu nämdir? Näm näjre diýen. Jamany ýola geljek bolýarlar-da. Hawa. Şonuň hedefleri näme diýjek bolýan? Şu ahullaň näjre näme bernameleri bar diýen. Jamany ýola gelmeden çürin. Ýola gelmeden çürin ahun molla ki jamany ýola getirjek bolýar, onça özi ýola gelmeli. Öňçe özi Hudaý Taala bilen öz arasynda dogry durmaly, milletiň arasynda olgu bolmaly. Onsoň Hudaý teberek we teala şol ulamalardan iş alyp, aýdan kefini milletiň ýüreginde oturtýar şolaň. Ýo men diýjegim bar, şu alan hemme zat näme, şu Wahhabi diýle ýene bilmen näme gürrüň, biri mewlid oky diýe, biri näme oky diýe. Pant gürrüňler şola bolupdyr diýende. Jamiýede bu Biri garyp zat edip dur, güni geçmän dur, ýa bilmem biri mydam işläp dur, ýetişmeýär. Ýa bir zady aýrylsa hem şaýat sadaka tutmaýar, ýa başga bir zatlar hem ediljegem däl. Ahulla diýen şöyle zatlary orta gelmeli diýeni, näme üçin gelmeli? Fakat şöyle zatlary gürrüň edýeli diýeni. Ýaňky we ýaňky sen aýtýan gürrüň hakynda bize näme sorasa gürrüň etýär dogrusy. Toýda bolsun, ýatda bolsun, ahlak bolsun, ählilik gürrüň bolsun, iman gürrüň bolsun, Meň peýjim bir gözde ýok diýende bar aham şa ýüzden elek puşa bolsun. Her gaýsy bir mowzu da şolaň. Men elimden geleni etýän. Elbetde olar iki etmeýärler, şaýt tawanaýsy ýok bolsun. Ýo anam nämdir, Hazreti Omara mysal urjak bolsak bilýäňmi, bu öz nämdir halyfalygynda aýlanarmyş diýdi gijelerine, öýde biri garyp gasar wellärmiş diýdi. Wagt oturmazmyş öz öýünde oturyp demläp. Dogry. Biz ahurlamyz diýen gapy aýlanmaý, ýa şäher aýlanmaýly diýen öýden çykmaýly diýjek bolanda. Hawa gynansak-da. Howasyny sowarmaýly. Gynansak-da biz ulamalaň köpüsi olgu däl, görelde däl gynansak-da ulamalar. Inşallah biz Alladan ederis. Görelde boljak bolarys inşallah. Bolýar. Boldy inşallah. Bolýar musulmanlar bolýar. Allah ýaranyň bolsun. Boldy, ýene barmy güýjäň. Assalamu alaykum. Allah ýaranyň bolsun. Musulman doganlarym bir mezel bolup bardy. 2 sagat boldy. Ýa beý diýmäň. Jedel eden akýan musulman doganymyz gawy gürrüňden açyklanmakdan sebäp boldy. Aýaty Kurany sahtymana ýazmaklyk dogry däl. Hudaý Taala Kuranyň aýatyny sahtymana ýazan üçin iberenak. Oňa palança daş alyp, palança müň harç edip, Beriň garyplara puluňyz edafa bolsa. Bäsen oglanlar bolýar bir sahyp nezer bolýar diýen oglan ýaly. İnşallah açylyşar. Sabyrly bolaýly. Hawa, sabyrly bolaýly, ahlakly bolaýly. Ew ötürjek Hudaý Taaladyr. Iş Hudaý Taalaň işi biziň işimiz däl. Musulman dogan Kuran okaýar diýýär. Kuran okyp diýýär, bäzen iştibaýy okaýar diýýär. Iştibaýy okanda da beraber sogap barmy? Ýok, ol dilagyr adam hakynda. Bir adama dilagyr, ýa dilagyr dograjak bolýar da, dograjak bolýar. Şoňa da beraber sogap bar. Ýa öwrenip diýýär, zähmet çekýär bilýäň. Iştiba okaýsaň, ol ýalňyş, dogrulama bolýar. Küllen yhtylaf kyýamata golaýlasa käniljek hawa. Başlykda da näme ahun bolala bada gynasak da. Allah Teala asan etsin. Jazakumullahu hayran. Hop, indi göwün getirmeden mala hak etdi. Maşynyňy nesiýe satsaňyz. Bular hemme puluny bir birden aljak bolýa. Gesti aljak bol ejazaň bar. Ettehiyyatu lillahi we salawatu we tayyibatu. Ettehiyyatu okaýmaly. We berekatuh diýip durmaly. We berekatuhu diýip ony geç gitme bolýar. Musulman doganym diýipdir, men etiýadym bar diýipdir. Namazym batyl, ýa namazyň batyl. Gaýrat et. Allah kuwwat bersin. Azalt, ýekelikde çek. Hudaý towfyk ber, terk et inşallah taala. Allah taala mähribandyr. Ýalbaryň özüne. Ha. Hop, musulman doganlarym. Bu gün ejaza beräňde. Men-de ýadap bardym. Dogry 2 sagat boldy. Allah taala kabul etsin. Inşallah Allah taala nesip etse Muhsin Merdan Islam ertir haly gowy bolsa zat etse. Inşallah şurada geler durar. Gal doga edeliň bolýar. Maksat Allah taala razylygy bolsun, hakyň ösmekligi bolsun. Biz türkmen milleti teleke millet däl biz. Biz hem gawy millet. Bir gawulyň ýerine ýetmän biziň aramyzda kän. Hudaýa köp şükür. Inşallah eger biz ulamany size olgu bolup başarsak, Men gaty umydym bar geljekde inşallah Hudaý Taala bizi bir ak güne çykarsyn. Bagyşlap olyň. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.